Salam alik. Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary, ediz doganlar. Sagır unuturan mısınız? Öýlerinize asudalyk, agzy berlik, ırsal döwletlik arzu edýär. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylymyzda, watanymyzda diňe rowaşlyklar arzu edip, ruhy çyragym bugün ýene-de ýaýlyma çykdy. Mertler watany beýgeldiýä diýen mehriban arkadagymyz, taryhymyzy çoňur öwrenip, öten geçenlerimizi hatıralap, watan oğullaryny barha beýgeldiýä. Muň üçin biz edýät arkadagymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan ähli tutumly işleri rowaj alyp, at awray mertebesi yer ýüzünde mundan belent bolsun. Türkmenistan, söýdüm giň çölleriňi, söýdüm süýji sowly goýularyňy, uzyn ýollaryňy, derýalaryňy, garly daglaryňy, gayalaryňy, giň giden gowaça meýdanlaryňy, durnan gözü ýaly temiz asmanyň, synamyňda bir bölegi hasaplap, söýdüm seni, söýdüm Türkmenistanım diýip, watan söýgüsini synasy saýyp ýaşap, döredip geçen Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Magtumuladyn Naky döwlet bayragynyň eýesi, filologiýa ilmlarynyň kandidaty Allaverdi Hayidow hakyna ruhy çyragymyň bu gezekki sanyny giň söhbet ederiz. Mehriban adamlar, bugün gepleşigimiziň dowamyny çykyş etjek mehmanlarymyz bilen men sizi gysgaça tanıştyryp geçeýin. Halipalarymyzyň en çemeti gatnaşýarlar. Ine halipa şahyrymyz Hojagelli Nurmuradow. Oňa ýanyny ýazyjy, şahyr hem dramaturg Hemra Şirow. Aşgabat çapkanasynyň başlygy halipa ýazyjymyz Abdullah Islamow. Şeýle-de şahyrymyzyň giýewsi ýeri gelenine bellesek ödem ykdysady ilmlaryň kandidaty Joraguly Kerimow gatnaşýar. Şahyrymyz Allaverdi Hayidowyň maşgalada jemi 5 tany perzenni bolupdyr. Olar Tawus, Leyli, Aymammet, Aynawat hemde Nurmammet. Ine biziň hormatly mehmanlarymyzyň biri şahyrymyzyň körpü ogly Nurmammet Hayidow. Nurmammet oğlumuz häzirki wagtda ol Golçur kiýarhanasynyň müdiri bolup işleýär. Şu gün biziň studiýamyzyň en kiçi, en körpe mehmany ine şahyrymyzyň çowlugy, ol Emir Kerimow. Emirjigimiz Aşgabat şäherindäki ýürütülüşdirilen 6-njy orta mekdebiň 2-nji synyp okuwçysy. Şahyrymyzyň inileriniň bar aramyzda. Allaverdi Hayidow oň öýde maşgalada jemi 4 dogan bolupdyrlar. Olar Atamurat, Begli, Allaverdi hemde Rozi. Şahyrymyzyň en uly dogany Atamurat Hayidowyň ogly Hojagelli Atamuratow aramyzda. Hojagelli aga häzirki wagtda Türkmen döwlet ulug we ara gatnaşyk institutynyň uly muallimi bolup işleýär. Hemem gepleşigimizde Magtumuladyn Naky Türkmen döwlet universitetiniň Türkmen dili edebiýat fakultetiniň talepleri gatnaşýarlar. Bu jigilenme dagdalan ýokary okuw mekdebiň dilçi, geljekki edebiýatçy hemem geljekki ýaş jurnalistler bolup çykmaly jigilenme höwet bilen gepleşigimizde gatnaşýarlar. Ýene dowam edýäs tanışlygymyzy. Ine biziň gepleşigimizde Bekseytek adyny Naky mugallimçilik mekdebiň Türkmen dili edebiýaty mugallimi Şahyra Zenan Miwe Tubakbaýewa. Şahyrymyzyň körpe gelini Näzik Kakabaýewa. Näzik häzirki wagtda Türkmen gözlegi fizika müdirliginiň meýilleşdiriş ykdysady bölüminiň başlygy bolup işleýär. Ine size mälim edipdik häli şahyrymyzyň jemi 5 perdendiniň bardygy hakyna. Maşgalada ilkinji perdenni Nowa Harqydy, ine biziň aramyzda Tawus Hayidowa. Tawus gelinejemiz ol häzirki wagtda Magtumuladyn Naky Türkmen döwlet universitetiniň rus dili kafedrasynyň uly muallimi bolup işleýär, özüm filologiýa ilmlarynyň kandidaty. Ine oň aňyrýanyny şahyrymyzyň agtygy ba. Bu jigimiz Bibi Hayidowa. Bibi jigimiz häzirki wagtda ol halkara insanperwer ilmler we ösüş universitetiniň 3-nji ýyl talibi. Ine Allaverdi Hayidowyň agtyk gelinlerinim bar biziň aramyzda. Ol Cennet Kerimowa.
Ine şeýle de Magtymuladyň Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň mugallimlerinden hem gatnaşýarlar. Rus dili kafedrasynyň mugallimi Cennet Şamyeva dawa. Hem meňňe mehriban doganlar gepleşigimizde hormat bilen hoş gördük. Inem halipalara yüzlenýäs. Bir giriş goýup gepleşigimizde başlanygyç goýup berseňiz özüňiz hemraga. Ilki bilen şeýle söhbetdeşlikler gurnamaklygy, türkmen edebiýatynyň öz boluşly kemala gelen terjime halyny düzýän şeýle edebiýatçy, dilçi, alim, ýazyjy, şahyr ogullaryň döredüjiligini, ömrüni, olaryň häzirki wagtda dowam edýän hem döredüjilik dowamatyna, hem nesil dowamatyna yüzlenip bilmekligimiz üçin biz üçin bir beýik döwrüň gapylarynyň açykdygy hakynda ilki bilen bellesek ýerine düşür diýip hasaplaýan. Bu zatlara bolsa bize gahrman arkadağımız yol açıp berdi. İslenlik zehinli adamın zehinini ortağa koyup watanyň ösüşli ýollaryny zehin üstü bilen hyzmat etmeklikde de ýene döwür gerek diýip hasap etýän. Bizim edebiýatymyz baý edebiýat. Ören uly edebi mirasymyz bar. Ine şol edebi mirasymyz giňden öwrenilip ýaş neslimize el ýeterli edildi. Yine bunun için biz hormatly prezidentimize tüs yürekden sağ bolsun aýdýas. Edebi mirasymyzy öwrenmek bu juda gerek. Sebäbi eserleri bugünkü ýaşlarymyzyň öwrenmekleri, olaryň edepli, terbiyeli, watansöýüji, adamgarçylykly adamlar bolup ýetişmekleri üçin ören wajyp, ähmiýetli. Yine şu ruhy çyragym gepleşigim yine şol edebi mirasymyzy öwrenmek meselesinde geçmiş yazıcılarımız arasında iýdigderli gepleşikler berýäňiz. Bu gepleşikleri gaty juda gowy görüp özümizem diňleýär, bütün halkymyzam diňleýär. Yine şeýle mümkinçilikleriň döredilip berilenligi üçin biz yine hormatly arkadağımıza sağ bolsun aýdýas. Başynyň dik, janynyň sag, el ýurt bähbetli işleriniň elmydamy rowaç bolmagyny arzu edýär. Allah berdi, Haýydow hakynda esasy aýtmaly zat onuň oglanlyk döwri, çagalyk döwri, kynçylykly ýyllara, watançylyk uruşy ýyllaryna gabat gelýär. Ýer sürmelen bolsa sürüpdir. Paht ekmelen bolsa ekipdir, buğday ekmelen bolsa ekipdir, ýygypdyr, döwüpdir, ähli işleri edipdir. Gaty uly bir zähmet görüldüsini görkezendigi üçin 13-14 ýaşlarynda zähmetde edermenligi üçin diýen medal bilen hem syýlaglanypdyr. Şo döwürde owada näme radio, telewiziýa ol wagt ýok döwri. Onun kitaplarının beýle bir el ýeterli köp däl döwri. Toýlarda, märekelerde, oturşluklarda ýa-da ýöne şeýle iki çäklikde de biri bilen goşgy aýdyp ýarışmak, jedelleşmek. Ya bir häsiýetinde bir çiğ şart taraplary bolsa, şonu goşgy bendi bilen duýdurmak şeýle däbi bolupdyr. Yine şonuna Allah berdi, Haýydow entek ýaşdygyna, oglandygyna teretmezden has bir uly ýaşlarym onuň düýýän goşgularyna, bentlerine gaty göwünleri ýetipdir. Şu däpler geljekki şahyryň gowy tejribe almagyna, edebiýata girişmegine kömek edipdir. Ilkinji edebi synançyklary şu uruş döwürlerinde, etrap gazetlerinde, vilayet gazetlerinde çykyp başlapdyr. Soňundan merkezi gazetlerde çykyp başlapdyr. İlkinji kitaby ýaz goşgulary ady bilen ýanky çykypdyr. Elmydamy aglardy. Şondan soň ençeme kitaplary, goşgy kitaplaryny, kıssa kitaplaryny çap etdirdi. Ol kitaplary köpüsini bize ýazy şahyrlara çap bolan destini özi eli bilen ýazyp şeýle bererdi. Okuw kitaplarynda mektepde okuyan döwürlerimizem okuw kitaplarynda da kän eserleri bardy. Biz şol eserleri okap bolduk. Biz Allah berdi, Haýydow bilen Allah berdi aga bilen obadaş. Ine şonuň üçin özi bärde şäherde ýaşasa da ýygy-ýygydan oba barardy.
Ova baranda da yankı mektebimize de gelerdi. Duşuklar edip bererdi. Yine şu 4. 5. sınıfta okuyan döwürlerimizden men atı gowy tanıyadım. Allah berdi haýydy. Ol şeýle umumy duşuklardan daşary ýörüýte biz mektebiň yankı diýwar gazetlerinde goşguçuklarymyz çykardy. Soň etrap gazetinde çykardy. Şolaram ernek men okardy. Oňat öwüt ündewler bererdi. Dörejiligi hakynda gurrun bererdi. Allah berdi ağa owa baranda bütün yankı owadaşlarymyz mektep muallimleri bir uly toý ýaly begenip garşylardylar. Ol gaty özi işçiň adamdy. Edebiýata bir geldi geçer çemeleşmezdi hiç haçan. İşlerinde de juda öňjeyli işlerdi. Tiz öňjeyli işlerdi. Yine mysal üçin Magtym Ulynyň bir ýubiley toý seneti bilen bagly Gargala etrafyny şol wagt uly ýazgylarymyz, şahyrlarymyz sapara gitdiler. Ol sapara gidenleriň arasynda Kerim Gurbany Pesow, Gurban Durdy Gurban Setow, Täşli Gurbanow, ýene de sana otursan kän uly ýaz şahyrlarymyz bardy. Yine şol Magtym Uly Pragynyň önüp öten ýerine, beýik şygyrlaryny döreden ýerine sapara gidip ol ýerde bolup gelen soňlar beýle bir köp wagt geçmänkä ýem bir hepdede geçmänkä edebiýat we sungat gazetinde Allah berdi haýydyň opay äheňleri diýen uly goşgular toplumy çap boldy. Opay äheňler diýmegi şol Magtym Ulynyň başynda oturup goşgulary düden çeşmesi, opay çeşmesi şol ýerde. Ine şol şoň üçin opay äheňleri diýip şeýle at goýýar. Ine şol gazetde goşgular çap bolanda Kerim Gurbany Pesow biziň redaksiýamyza geldi. Ol diýdi, sen dostuňy menden tiz görersiň diýdi. Onu biz öz halipamyzdan hasaplaýadyk ýöne biz ýakyn dostuk hemmemiz bir göwündeş dostuk. Ine sen dostuňy menden hem basym görersiň zalywatçyk eýýäm şol yankı Magtym Ulynyň mekanyna gidip gelenimiz şeýle bir gowy goşgular bilen ýazypdyr, beýan edipdir. Sag bolsunymy aýtdy. Görýäňmi nähili tiz ýerine ýetiripdir diýip şeýle aýdypdy. Bir edebi ziýarata baran ýazgy şahyrlarymyzyň şol ýerler bilen bagly bolanja kiçijik ahwallarym şol goşgularda getirip atlarynam tutupdyr. Ýatlama äheňinde. O ýatlama äheňinde. Owa şol nähili bolup geçişini ödem şeýle gowy ýazypdyr. Asla belläp geçmeli ýeri Allah berdi haýydyw aýratynam kyssadan goşgudan edilýän edebi talaplary ören ýokary derejede berjaý ederdi. Evet, aýratyn üns berdi. O aýratyn üns berdi. Sebäbi goşgynam goşgy edýän, kyssanam kyssa edýän şo edebi guruluşundaky yankı şertleri ýokary derejede berjaý etmek. Şonu berjaý etmän salamydar, boş aşa sağlaşýan ýadan goşgyn eýýäm ol bir ömürlem bolmaýa, okuyjylaryň göwünden turmaýa. Ödem hiç haçan öň ýazylan temalara ýüllenmezdi. Ýa-da täsirlenjegem, gaýtalajagam bolmazdy. Elmydama özi gaýtalanmadyk täze temalara ýüllenerdi. Durmuşymyzda görýäňizmi, rehmet adamlary hakynda da, bagy bostançylyk hakynda da, tebigat hakynda da girişip gaty şoňa beletçilik bilen ýazardy. Baryp eýýäm 70-nji ýyllarda ol döwürde limon yetiştirilýändigi hakynda beýle bir bilmem baran okdular okuyjylar. Şonda bagyr limonu diýen goşgy çykanda dagy gaty şeýle gen görüpdiler okuyjylar. Şonu edebiýatçylar hem belläpdi. Pagtaçylar, onuň maldarlar, çopanlar, onuň bu ýylan tutucular, awçylar onuň dostlarydy. Aýratynam nebit gaz ugrundan işleýän adamlar. Dost ýazgy şahyrlaryny ýa gowurşýan adamlaryny alyp tebigatda ýöne şeýle geýrelenjede kän giderdi. Ine şol saparlardan galyan täsirlerim öz eserlerinde soň siňip şeýle gowy okumaga yaramly eserleriň görmegine sebäp bolardy. Inhäbi siziň bilen edil şu wagt
amy derýäň çep kenaryndan ýaýlym arkaly diýdarlaşýas. Bu yerler Jeyhunyň gadym akyp ýatan şu amy derýäň çep kenary Lewap welaýatynyň Halaj etrap töwerekleri. Biz Şahir Allaverdi Hayidowy dünýä beren yerlere gelenmizde şu yerlerde egilenmeýän geçip bilmedik. Şahirin Dowduk owasyna sary barýan şu köprüň üstünde durup, gahrman arkadagymyzyň öz halkyna peşkeş eden berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň eşretini düzýän eşretleň birem ineşi amy derýäň çep kenaryndan sag kenaryna sary gurulan panton köprüdir. Ine şu köprü derýäň iki kenaryny birleşdirýän uzak ýollary has ýakynlaşdyrdy. Ine şeýdibem adamlaryň wagt taşytlamaga, derýäň iki kenaryna ýaşaýan dogan gardaşlara, il uluslary, goňşy golanlary günnä aşa olar bilen habarlaşyp durmaklygy, salamlaşyp durmaklygy, toý mejlisleri öz wagtyna baryp durmaklygy hemem adamlaryň durmuşyny tejribeň içilen mümkinçiliklerini iki kenara gatnatmakda şeýli uly döwletli ädimleň biri bolanlygyny size ýatladasymyz gelýär. Muň üçin bu ýerde ýaşaýan adamlaryň, bu ýerlere mihman bolýanlaryň, biziň hemmämiziň hormatly prezidentimize alkyşymyz çäksizdir mehriban adamlar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerimi dama rowajalsyn. Edil şu yere gelip biz Şahir Allaverdi Haýdyň owasyna barýak, oň owasy hakyndaky özüniň gijek watan diýip atlandyran şeýli beýik duýgusy bilen baglanşykly galyran setirlerini okap size ýetirmek isledik. Mehriban watanym, gijek owam, ýodalaryň temiz şemalyň serigin, ökli hudojnigiň suraty ýaly topragy bedeýä bu ýerde her gül. Topragy bedeýän güller, töweregiň bagy bostanlygy, bahar pasyl döwründe emele gelýän lälezarlyk, ine şolary tebigatyň özü melhem suwu bolup, hemem amy derýän suwu goşan diýär. Şahirin gijek watan diýip atlandyran bu yerleri hut oň Dowduk owasyndan başlanýan çeper pikir ýöretmeleri. Ine şu panton köprüň üstü bilen ýydarlap gitsek, derýäň sağ kenaryna Şahirin öz Dowduk owasy, gijek watany, Mekan owasy yerleşýär. Şahirimiz ýene de şeýle diýär. Mehriban watanym gijek owam, owasyň 100 müňläp owalar bilen, bir söz bilen aýdym-aýdyp bolanok, ýekije ýaprakdan bolanok çemen. Ine şeý diýip Şahir Allaverdi Haýyd diňe öz owasy dälle, bu ýerlerde emele gelen, kemale gelen, ösüp örňäp ulanan, şeý diýem gijek owalardan başlanan ojaklardan düzülen şeýle döwletli döwran şäherleri sepleşip, bütün Türkmenistany gujagyna gysyp, inhe Şahiriň bize mälim edýän watany kemale gelýär. Şahir Allaverdi Haýyd hakyna kendi aýdyp biler. Sebäbi şu Şahiriň özü men dörüjlüğüme de bir park däldi. Dörüjlükde bir maslahat berýän halipam diýip men aýdyp bilerin. Maşgalata bilen gatnaşýadym-da. Şolaň gyýdar durmuşa çyksa da oğulları ölense de açıp berýärdim men şonu. O Şahiriň Allaverdi Haýydowyň maňa goýan uly hormatyndan şan bolup durýardy. Öz maşgalam şo maşgala bilen ýakyndan gatnaşýardy. Allaverdi Haýydowyň dürüjlükdäki, edebiýatdaky tapawudam öz boluşly ýazyjyl, öz boluşly şair ol. Hiç kime men demeýän ýoly bardy. Allaverdi Haýydym. Men şu ilkinjigedegi Aşgabat diýilen paýtagda şu aýagymy ädemde şol Allaverdi Haýydowlaryň maşgalasyna men mihman boldum. Şondan soňam şu gatnaşyk Allaverdi dünýä bilen hoşlaşýança dowam etdi. Aýaly mahym bilenim
men çoğradım da. Hormat prezidentimizin kahraman arkadağımızın dövlet iyiliğini verenine de son ýaly bir hormatlaryna da hemmetini şolaryň bilelikde ýatlaýanynyň özü bir beýiklikde hormat prezidentimizin şu gepleşiňiziň özünü şu Allah berdi Haýydowy ýatlap şoň maskalaty bilen şoň ogul gyýdy bilen şeýle töküttür bolup şoň ýazan kitaplary bilen ýazan goşgulary bilen ýazan eterleri bilen tanyşyp şu halka ýene bir gedek şeýle adyny äsger edýänini şoň adynyň tutulýanlygyny o şahirliň ölmedi gitmedligini halka ýaýýanyňyz çynym gepleşiňizde men ul sag bolsun aýdýan. Şu ruhçyra gepleşiňizi ýerlerde höwet edip görýärler. Biz baramyzda şol özlerine galdyryn täsirleri barady. Şoň ýalam gyzyklanýan wakalar dogusunda da şeýle bide ýatda diýerler de. Şoň üçin Allah berdi Haýydow ýaly şahirleri şeýle hormatlayan hormat prezidentimizin kahraman arkadağımızın can sağ olsun ýetirmelýär. Sebäbi o şahirler bizim aramızda da ol hemiselik galýada olar gitdi diýip bilmeýärdir. Eter ýadýan şeýle gowy eterler ýadýan şahirler bizim aramızda müdüm ýaşaýarlar. Ana şonu aýdalım. Hormat prezidentimizin kahraman arkadağımızın bir artykmaşyn taraplarynyň birisi. Aramızdan gideni ýadyndan çykarmaýar. Şoň ýaly baryny bar eýläp bilýän beýik ogullugyny men hemise ýaňradarnam. Ondan Allah berdi Haýydow ul eserleri döretmek bilen şeýle bir ajaýyp aýdymlarym halkyna iller ýatyr aramyzda diýen söýüg hakyndaky aýdymy. Bir näçe aýdymlar bar. Allah berdi Haýydow. Ondan ýene de bir zat Allah berdi Haýydowyň bir şahannarlygyna aýdasym gelýär. Onu bir näme diýende şonu görüňde sen bir ýatdyr diýip bilen hakda öz bir edil doganyň ýaly, ýakynyň ýaly kabul edýärinde. Dörejlik duşuklaryna bolamada da ködersen näme üçin öýe baraňok? Mahymda garaşýar haňa. Aýnabat garaşýar haňa diýip aýdardy da gyýranyň adyny tutardy da. Men şunu beletlik bilen aýdýanna. Ondan Allah berdi Haýydowyň şeýle ýüreginiň açyklygy. Ýüreginde näme bir bar bolsa bir täze bir şatlygy baram bolsa, kine baram bolsa, şonu gizlemedi de açyk aýdardy. Ol türkmeniň bir şahir ýigitlerine gelişýän häsiýet enhäsi şiýatlygy men şolaň maskarasyndan ýadygärlik diýip häzirki güneçini saklaýan şunu men. Şunda näme bar? Şunda ýürek bar da, ýüregiň suraty bar. Şu birek ýürek bolmak, birek ýürege mehr muhabbet bolmak bir şaýata diýip aýdýanlar. Men hemise şolary ýatlaýan şonu. Eserlerini men höwet bilen okýadym. Käwat gysylan mahallam aýdýardy, gödel. Sen şahir boljaklygyňa men näme üçindir anan ýanyp aýdýat da, böyle şol anamy men ödejek bolubam. Can çekýärdim da, şolar ýaly şahirleri men özüm ýatlaýan, watan ýatlaýa, bizim er günümüz ýatlaýa, kahraman arkadağımız ýatlaýa öli depen gök diýerdi. Sebäbi edebiýat, türkmeniň edebiýaty şular ýaly şahirleri bilen, ýazyjylary bilen özüni bar eýläp bilýärdi. Vilayetlemede gidiler de şahirler bolup gidip goşu okumana gidýärdik. Pagta meydanına bolsun, Ahmet Kesliň arasynda bir çykyş edemizde böyle hükman goşum. Men gidýän ýerimde gözelcan bolaýmar diýip şeýle alyp giderdi de ýany bilen öyle özüme goro hataplayadym. Doganym ýaly, agam ýaly, bir atam ýaly şeýle özüme hem ýakyn hataplayadym. Allah berdi Haýydow. Ondan şol maslahaty bilen şeýle tanışlygym başdan
Aşgabat deyip gelemdir. Allah verdi, hayit faytti. Görmeni deydi, yancı oğlum bollu deydi. Gözelcan men seni öymek deydi böyle. Bardım men sonra, mahım bilen tanıştım. Yancı sol oğlu olan ekenne, Allah verdi hayidifim. Onu bir hil toy ala gedip çoyordu, belledik. Hava bir ırsgallı, dövletli maskala dey. İyillerden yarayan bir akıllıdan bir atıllı oğullar, gıyıllar vardı. Şun kun özümün dörüdyen eserlemde de yadiyan sığırlamın akavatına, geliş yoluna men Allah verdi hayidi fiyali şahilin barlığını öğreyen. Çoğat yaşlan bayrağını almak bizim için kat ulvattı da. Sonra şunu gutlak gelip, maskalatı bilen gutlak gelip meni begendirenlerim yadımdan çıkan okta. Bir yerde nemeni aydatın melye. Şu Türkmenin edebiyatını mağtamulyal şahirler, sonyalım, Moğol nefesiyali, Mehterciyal, Teydi Deliliyali şahirler bağlaştırıp şeyle yokur derece götürüp giden bolsalar. Şu Allah verdi, haydi fungam şeyle koşundunun Türkmen edebiyatının beğenilmeğine, var eylenmeğine, ulu koşundunun bolonluğunu men yeni öğrenerek aydadım melye. Sonyalım, ruhu çırağım geppesinizde Allah verdi, haydi fiyal acayip şahirlere urun veriyeninde de yine de mentede tavırdan aydadım melye. Arka dağımızın şeyle mümkünçülük dörü diyenliğine tavırdan yolladım melye. Kahraman arka dağımızın can sağ olsun, ömrü uzak olsun, şeyle edebiyatta özünün dünyaya uğrunun bağlılığını biz bilyer, acayip kitaplar bizim kullanmamız, bizim yan kitabımız. Son yali Türkmenin edebiyatının şeyle bar eylenmeğine koşun yazıcılara koyan ünsünün kahraman arkadağımızdan gaydiyanlıram hiç hayatımız yadımızdan çıkaramız yok. Ana son için yine de örgüde kormat prezidentimize kahraman arkadağımıza men sağ olsun aydadım melye. Oturun şiiri katnaşyanın hemmesi dinleyicilerimizin hemmesi dinler deyip şeyle bir koşuyunu okadım melye. Kaçyan okul sözlerden, kaçyan oğutlu gözlerden, ağır tupanlı yerler, algır kurbanlı sihirler, yıkmasın, yıkılman kan, yığmasın, yığılman kan. Yağsı sözler yaşatsın, yağtı sözler yaş etsin, gülüyün ağlaman kan, gülleyin garraman kan. Bu yerde uzak, öğürledim melye menin, öğrünedim melye menin, yılların kucağına ölmedim melye menin. Şu oşkuyunu men şahirlan ömürlük yaşayanlık için, bak yürekte galyanlıklar için okuyan. Göğünme olmasa men okuyan sıkırımı Allah verdi haydi dinlep durun yani vergen. Vatanın vasfını yetirip ederlerdi de korkut oğuz. Yollarını çölleyen, günlerinin güneşini görleyen, atavava dillerini söyleyen, sen benim vatanım, benim vatanım. Yılların köngülünden armağanı soğuran, karası bir taraf erkanı olan, arkadağı bilen, dünyası dolan, sen benim vatanım, benim vatanım. Alilvan gülleri, bedenendir kol, asırdan asıra, alıp bariyar yol, gözlerimin göreceği, kucağıma doğal, sen benim vatanım, benim vatanım. Bulyamana, göğünün alsam, hoş olsam, bağlarına, bakçalarına kuvansam, baydağın parladıp, arşına kuvansam, sen benim vatanım,
menin vatanım. Galkandarın, gala bolup gaların, dağını düdüğü bağıra vatarın. Sana arka dağa, şudur katamam, sen menin vatanım, menin vatanım. Şular ýaly bahtiyarly, berkararly, gahrman, mehriman, arka dağly döwrüň gujogyna şahirlen waspany sözlemäge, şolaň ýadan eserlerini ýaymaga, il günümüze ýetirmäge mümkinçilik berýän gahrman arka dağymyzyň ömrü dok, belent başy aman bolsun. Hemise alyp barýan işleri, ruwaçlyklara betlendin. Ruwaçlyk gahrman arka dağymyzyň köňlünden gaýdýan güldarlykdyr. Haýydypyň gowy ýazyjy bolup ýetişmegine esasanyn öňüp ösen etrawy şeýle bir gözel tebigatly ýer. Ýurdumyzyň ähli ýerlerim gözel tebigaty juda baý. Şu am derýa ýakasy şu wagtym gowy jeňellikler, tokoýluklar bar. Ol Allah berdi aganyň oglunluk döwürlerdägi ol adam aýagy sekmedik diýilýän şeýle jeňellikler, tokoýluklar bardy. Onda möjekler, şagallar, garsaklar, sırtlanlar, ondan ýaban tobuklar, tawuslar, sülgünler şeýle elişinde duşar durardy. Şol zatlar gözüne siňip ulolan şahyr, ýazyjy. Tebigat hakynda köp ýazmasyna ýöne ýerden däl garaz. Beýik rus ýazyjysy Maksim Gorki aýdýar. Gowy ýazyjy şahyrlar ajaýyp tebigatly ýerlerde dogulup önüp ösen adamlardan döreýär diýip aýdýar. Ine Allah berdi, Haýydypyň ine powestlerinde, romanlarynda, poemalarynda, goşgularynda ine şol ýanky täsirler tä ömrüniň soňuna çenli şeýle galyp dowam edýärdi. Mehriban adamlar, biz atalarymyzyň paýhasyna eýerip, amy derýän kenaryna gelenmizde şahyryň owasyna ýetmezden öňürti suwa salam berip "Assalamu aleykum suwaga" diýip amy derýän gözelliklerini syynlamaklygy arzu etdik. Ine edil şu adamymyz nowatçy Türkiýe gämiň üstüne derýän gözelliklerini syyn edýär. Iki kenara seretseň ine derýän sağ kenaryna han şol gür baglygy bürünip oturan owa şahyryň owasy bizi özüne sary çagyrýar. Ýöne oňa ýetmezden öňürti derýän kenary hakyndaky bu ýerleriň ösümlik dünýäsi barada kelamagy size ýetirmekçi. Amy derýän iki kenarynda da bu ýerlere mahsus ösýän ösümlikler bar. Bu ýön ýyllygyn, ýeken, ýyda agajy bu ýerlerde juda kän ösýän eken. Şu uzaklardan syňlangda ýylgynlar boyu ese boya galypdyr. Ene mamalarymız owalarda ojaklaryny, tamdyr dikenlerini, tamdyr ýasanlaryny, oň palçygyny ýylgynyň pürüni goşýarlar. Mälim bolşy ýaly ýylgynyň pürü bolsa, tamdyryň palçygyny goşulanyny ol palçygyň berk bolmaklygyny gazanmaklygy uly goşan diýen eken. Ýene de bir ähmiýetli tarapy haçanna tamdyra ot goýberlenni ýakylan odyň derejesininden has hem artykmaç ýokary derejede tamdyryň ýüzüni gyzdyrmaklygy goşan diýär. Ine şoň üçin ene mamalarymyz tamdyr ýasanlaryny palçygyna ýylgynyň pürüni ulanypdyrlar. Bu töwereklerde, şu ýerlerde tebigatda bitýän ösümlikliň hemmesem melhemdir diýsek ýalňyşamyz ok. Gahrman arka dağymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atlyk kitabyny hakydaňyza getirip görseňiz, şol kitapda agdalýan ösümlikliň en çemesi şu ýerlerde bitýär. Aýratynam bu ýön hakynda söz açmak isleýär. Şahyrymyzyň dogduk owasyny, hojammat etrap çäklerini hasam bu ýön köp ösýär. Bu ýerde ýaşaýan adamlar bu ýonyň köküni ýygnamaklygy köpçülikliň ýylyň amala aşyrýan ekenler. Derýa hakynda aýdamyzda amy derýa diýilýän sözüň özi hem adamyny pikirlendirýär. Professor Mäti Köseýewiň bu ugurda ýazyp halkyna galyran ilmi mirasyna şeýle maglumat bar. Bir wagtlar Amay hemde Amul diýilip atlandyrylýan şäher bolupdyr taryhda. Ine şu amy derýän kenaryny
Amul Amay diýip adlandyrılan şol şäheriň adyny eýerdilip, bu ýerden akyp geçýän şu güýçli akaba Amy derýa diýip ad beripdirler. Suwuň ýüzüne seredip, oň akyşynyň hereketine seredip bolsa, adamlar muňa Jeyhun derýa diýip ad beripdirler. Jeyhun derýa diýmekligiň özi däli derýa diýmekligi aňladýa. Bu bolsa juda güýçli akym bilen dürli ugurlara towlanyp akýanlygy üçin oňa däli derýa diýipdirler atalarymyz. Derýada balyklaryň dürli görnüşleri bar. Laqqy, zagary, sögün, bekre, teneçir ýaly balygyň görnüşleri ine şu Amy derýada gawat gelýän eken. Bir kenaryny garagym, bir kenaryny bolsa gazalygym ýakalap oturan Amy derýän gözellikleri bu ýerlere gelen adamlaryň hemmeleň kalbyny, aňyna ýatdan çykmajak täsin ýatlamalary galyrýar. Atalarymyzdan gelýän bir aýtgy bar. Ýolda ýyzlasaň ýola elter, ýol ýyzlasaň ýyle elter diýip. Gadymyetden gelýän ýagşy ýürüklüň birem köprü gurmak, ýol gurmak işleridir. Bu işler sowga işler. Arkadagymyz bolsa şu sowga işleri dowamly amala aşyryp, bu ýörelgäni barha berkilýär. Biziň ýurdumyzyň çar künjegine ýylları bir-birine golaýlaýan demir ýollar, awtolog ýollary, kenarlary birikdirýän köprüler gurulmagy dowam edýär. Biz şahyrymyzyň owasyna barýan alys ýollary gola edip arkadagymyzyň golduran köprüsiniň üstü bilen tiz wagtda, ýakyn wagtda şahyrymyzyň owasyna bararys. Allah berdi. Haýydow kinolaryň edebi ýazgylaryny ýazdy. Ol kinolar şu wagtyny filmler agdap geçdik. Ine Altynyň öwüşgüni, Ýartulyk, Çöldeki iki adam, ondan Gepar gumgaplany. Meniň öýüm Tekra diýen powest esasyny gojaga gyýjaga diýip öräm gow filmini. O da Allah berdi Haýydowyň edebi ýazgysynda edildi. Şeýle kän ugurly ýazgyjydy, şahyrdy. Üstesine de Allah berdi Haýydow aýdymçy şahyrdy. Öz döwründe Sahy Jepbar ýaly gowy bagşy ýok. Ine şol Sahy Jepbar ýaly gowy bagşynyň aýdym üçin gowuna yaran sözleri Allah berdi Haýydow ýazardy. O bir näçe aýdymlary Sahy bagşynyň saat ýazmagynda şol döwürlerde dörep häzirler eçenli günde gün aşy hezledip diňleýär. Bahar ayı mahman köylevli Maňa ulsun ateşine aşık men Ata yerip bulman yerin kaymagın Velasından ateşine aşık men Mämi şarifin gowy aýdymlaryny Allah berdi Haýydowyň sözlerine ýazan aýdymlar bar. Toyuymyň dostlarym ödüm jar süýti bugün meniň toyum bar, toyumy bar toyumy. Iki juwan birleşip tapışdy iki bugün meniň toyum bar, toyumy bar toyumy. Öwedegildi Tekaýewiň aýdymlary mundan başga da Nury Muhadif bilen Keýmirkör operasynyň edebi ýazgysyny Badar Amal bilen bilelikde Allah berdi Haýydow ýazan Nury Muhadifiň Keýmirkör operasyny. Bulardan başga da kän heýle kompozitorlar bilen ýazan aýdymlary bar. Dörejilik işinden daşgary bagwançylygam gowy görerdi. Jaýyny howluly, bagly biraz mellekli howla çalışdy. Şondan maňa aýtdy, men göçürüş diýdi. Kitaply tekçeler bardy. Şol kitaply tekçeleri men özüm şeýle gopardym. Usulluca şo gaýalam bar. Mene alyp baranmyzdy gyýdyna tawus çygymydan bilýändir. Nur Mehmet ol wagt kiçiräjik oglandy hemme gözümizin alynda ulaldy. Biz şu wagt şahyrymyzyň körpe ogly Nur Mehmet Haýydowyň öýünde. Bu ýerde şahyrymyzyň hatyrasyny ogly Nur Mehmet şahyr kakasy üçin şeýle bir öz boluşly şahyryň otagyny emele getiripdir. Şahyrymyzdan galan edebi mirasyň epesli bölegi Merkezi Döwlet Arhivinde saklanylýan bolsa, ondan galan en çeme miras oň öz perzendiniň öýünde de saklanýan eken.
Ini şu görýän görnüşdäki şu kitaplarymyzyň hemmesem biziň şahyrymyzyň hut özdüreden kitaplaryndan hemde şahyryň ürkünü baglap, ünsünü özüne çeken kitaplary. Şahyrymyzyň öz iş stolu hakynda ýazan goşgusamma, ýazyjynyň ýazyw stoluna aýdan sözi. Sen bollun hemişe ýakyn ýollaşym, saňa syrym açdym, saňa sygynnym, söýennim oturdum, agyryny başym, derman içmän goşgu ýazyp sagallym. Üns berýäňizmi? Şahyr hatda kelle sagyranyny da geçip goşgu döreder eken. Ol derman atman goşgyny özüne melhem ediner eken. Öýden gitsem gaýdyp gelýärin bejit. Batyl bolan ýaly ýörejek ýolum. Metali özüne çekýändir magnit. Senin meni çekişiňdek stolum. Stoluny özüne gaty mehrem duýupdyr şahyr iş stoluny. Ine gysga setirlerde öz galamy bilen, öz goşgulary bilen watanyna hyzmat edenligini ýazyp galdyrypdyr. Şahyr, ýazgy Allahyr Taýytow öz döwrüniň, härki döwrüniň iň gowy şahyrlarynyň biri. Olur edebiýata bir näçe bolup geldiler. Kerim Uranipetow, Allahyr Taýytow, Mehmet Seyitow, Berdinazar Hudaýnazarov, Ýagmyr Pirguliýew, Ata Atyzarov. Buların hemmeti birek bilen egindeş öldürüm. Ehlisi gati ulu dehindiler, şahirdiler, okumuşdular. Onlar bilen halipamı dey, halipalı ettiler, dörettiler, dünyadan öttüler. Allahyr Taýytow men bir gedek ol, men zat ýa şahirdim. Bir gazetde çıkan goşgularymı okap durun, otur goşgularymı okudum. Sen ne üçün ak goşgulardan okuydu. Menim Allahyr Taýytowyň ak goşgunyň tarapdardygyny, onun gatken ak goşgunyň bardygyny bilýän, şoň üçin birden bir göwüne ýakymsy söz aýdaýmaýyn diýen heder bilen intiqallaýar da men renkli goşgular ýazybereýin. Soň ak goşga, soň eşäýärin diýdim, ol ýollardy da. Özüň barlak görmek üçin ak goşgy iň gowy mektepdir. Ak goşgy ýazak bolup gör, eger şu ak goşgy ýazylýan bolsaň sen hakyky şahyrlygyňa gatarkaýyn, anyp bilersiň diýipdi. Men ak goşgyny kän okudyp, her dünya şol Gamerden başlap, Vergili, Shakespeare, Shelley hemmeti ak goşgy bilen ýazylan. Shakespeare'den şunu sellem Ýewropa şahyrlary ak goşgy ýazýarlar. Bizim kälik taýlaşykly goşgular bunu atar ýurtlarynda ýok diýsem ýalňyşmar. Umumyň dünýä paýatynyň başlanşy ak goşgy bilen. Gutorsam ýene ak goşgyda gutorar öýdüp dünýä edebiýatynyň alymlary saklaýarlar. Her Ýewropa, hatda Türkiýede de şahyrlar diňe ak goşgy ýazýarlar. Bizim Türkmen edebiýatymyzda bolsa ak goşgyň başlaýjylar Allahyr Taýytow boldy, soň Urad Uranov bir näçe goşgy ýazdy. Menim bir 3-4 goşgy sene etdim, ýazmasam kyn sebäbi her sözünde bir zat diýjek bolmaly ak goşgyda. Men Allahyr Taýytowyň eserlerini okap, şol mektep edindim. Hakykatdan Allahyr Taýytow gatul şahyrdy. Özüm näme ýasa, şoň ýazandadyň harp ýalňyşam ýokdur. Din güwellerem gatowdur. Şol dörjülüň şeýler jogap berýär bilýän adamdy. Ol biziň döwrümizde meşhur olan aýdymlaryň onlar şatny Allahyr Taýytow galamyna şagynyň çykypdy. Ýyllar ýatyr aramyzda goşudy. Şu 20-nji asyrda Türkmen edebiýatynda nusxugy aýdym, nusxugy goşgy. Kıssa ýazanda da gaty saldamly ýazýardy. Özüm agrymly adamdy. Hene gitme ustad adamdy şu.
bekseytekden başlap soň heneğine duşar olup görmedik adam Şahir Yazı ağadır. Kısa adamda da keşfi şeyler dörü diye yine kino görünüyor diye. Men bir yerde her ki Karavun jurnalında işleyedim sonunda Allah verdi bir hikayetini geçirelim yardım şey. Hikaye bana şeyler yaradı onun iki şeyde o kaptım sonra hüvüt edip. Onu bir neçe yıldan sonra men kinoda işleyen vaktim meşhur rejissörümüz Muhammed Hüseyin Harfa şungalak bir eser var şonu hak gördün mü dedim. Yok dedi. Allah verdi böyle hikayelerim koştum. Katı film olacak. Şonu film etsen hem durmuşu hem gıdıklı hem göçsünlü hakiki şahirin kalanın altından çıkan eser sol dedim. Ondan Muhammed Hüseyin Han'ın eserlerini tapıp okak gördü. Son Allah verdi özüyle maslahatlaşıptır. Kavat gelende aytdım Allah verdi sen sorurum. Kino bola tüyel hüvüz edip duran eserlerin var. Ne için? Ben sorar senaryo edip elten ok. Dedim ay vaktim yok dedi. Vakt taparım yetberen dedi. Allah verdi bize mektep oldu desek hiç anırık geçemiz yok. Biz şunu okap Allah verdi okap. Ne hile edip yazmalıdır, ne edip yazmalıdığını biz öğrenen adamlardık ama daha halife diyerdik. Biz mektepte okuyan öğrenimiz ol yürütü şahir hükmünde geçiliyor yazı şahir hükmünde. Ol şahir yazı diyen adı katı belent mertebede koyup şonu da öz münasip bolup bilen adamdı. Sebebi şahir ol diňe özüni däl, umuman şahiri ara meňzedipdir. Dürüden eserlerini bolsa ara balyny meňzedipdir. Ine şu gapda bize gelinleri nädigine ara balyny getirip berdi. Häzir şu ýerde has hem şunu bir delillendirer ýaly şahirin bal arysy hakyndaky düzen goşgusyny size getirmekçi. Bal arysy bilen şahir ören meňzeş bir-birini. Bal arysy güllerden nem, sorya, agşam ertirine. Onun güllen yasan baly, nanymyzyň bolya horşy. Dostlar, edil şoňa meňzeş şahirin da ömür sürşi. Ine şu bal arysy arynyň güllerden meýdanyn tebigatdan ýygnaýan baly şu ikijigini şahir bilen oň döreden eserlerde şahir meňzeder ekeni. Şoň üçin şu ar baly bize getirip bermeleriniň özi şol hakykaty açyp size getirmeklige itergi berdi. Nesilleriniň aýtmaklaryna göre şahir Allah berdi haýyt mydama öz saçagyny arı balynyň bolmagyny isler eken şeýli arı balyny gowy görüpdir iýmeni. Şoň üçin oňa hyzmat eden nesilleri, gelinleri şahiriň nesilleriniň ojagyny arı balyna aýratyn seredip ataňy arı balyny söýerdi diýip saçaklaryna eberenlerini şahiriň şol enligini häzirlerem ýatlaýan ekenler. Onun eserlerinin her biri gün düşenýäli, saldamly, salihatly. Okanında hiç şahaş yerini yeni de bir kaytala okanını duymaňlar. Şoňarak şefer edip ýazylýardy. Umuman Türkmen edebiýatynda şol ýögrülmäge bir näçe gaty uly şahir ýazarlarymyz bar. Allah taýyz bilen halifamy. Elhamdülillah'ında onun ýadyarlygy dur. Her şimdi elhamdülillah'ını işten erýäkem, işe barýakem. Geçerdim solar mehriban adamlar otdur. Biz sorun hemmet bilen oturup turuşmasam berdik her wagtdan başlap hemmetini tanap görüp özüne mektep edinen adamlarymyz. Şoň üçin men şu Türkmen telewizionynyň şu işini gaty gol diýen ýaz şahirleriň eserleriniň tek ýaşap ýörşýärak olaň özlerim biziň aramyzda ýaşap ýörmeli. Olur bütün ömrüni halkyna, ýurtuna, watanyna bagş etdiler. Türkmen edebiýatyny döreden lehenlere şeyle acap feýliýäki, heykelli feýliýäki döredeni
hormatly arkadaşım şeýle edebiýaty ul sarpa goýýandygyny, edebiýatyň görnükli ökülleriniň baryny bir ýere jemläp, heykellerini goýulmagy bir diňe biziň ýurdumyzda däl, bütün dünýede edilen iň ul täzelikleriniň biridir. Haýsy ýurda barsaň baryp gör, şu biziň täzelik ýaňrak ýaşap öten adamlaryň ilham teýlähim ýok, şol bilen sarpa da ýok. Şol hormatly arkadaşym türkmen edebiýaty üçin gaty ul işler edýär, türkmen edebiýatynyň güllämesini üçin, onuň atyrlardan atyrlara aşmak üçin gaty behbetli işler edýär. Şeýle edebiýat halkyň universiteti. Men özümde hormatly arkadaşymda uzak ýaş dileýän alyp barýan işleriniň şowlu bolmagyny, başynyň dek ýurdunyň awadan her bir tutan işiniň rowaç bolmagyny isleýän sebäbi hormatly arkadaşymyň belleşi alak biziň watanymyz, biziň ýurdumyz rowaçlygyň ýurdy, rowaçlygyň watany, rowaçlyk hemme kişä meýser etsin. Ýad goşgusy. Bu goşgy Allah berdi Haýydysyň hut öz eli bilen ýazylypdyr, özüm gaty kän bellikler edilipdir. Ine şu wagt operatorymyz goloýdan alyp görkezýändir size. Şahyrymyz goşgy ýazanny ine şu goşgyň ilkinji dören görnüşi. Bahar hukugyny eline aldy. Onuň şahyr düzedýär. Ilki onu ýazypdyr şeýle. Bahar hukugyny eline aldy diýip. Asoňyny ýöriýet çyzgy bilen belli edýär. Eline söz bilen ally sözüň ýerini çalyşýar. Bahar hukugyny ally eline. Onuň şo oýunçada söz sazlaşygyny ulanyp gidipdir. Diýmek şeýle bolýar. Bahar hukugyny ally eline, ally ulu hukugyny eline. Ine şeýdip sözlemi deňeşdirip görüp, haýsysy şygyra gabat gelişini syýnapdyr şu ýerde. Öz pikirlerini soň ýene-de bir näçe gezek işläpdir. Diýmek, bu da pikiri kämilleşdirmekden alamat. Jaýynyň daşynda mellecigi bardy. Ine haçan barsaň şo melleciginde piýildice köpleş gydyrdanary ýörerdi. Bir üdümüň, onuň erigiň, beýleki meýweleriň geňje görnüşlerini ekerdi. Aýratyny incir ekmek bolup görerdi. Ine şo inciriň hem dürli görnüşlerini ekýärdi. Onuň ýanky gydykly ýeri ol näme bir hojalyk on inciriň geregem ýok. Ol incirem ödem bol bitýär. Ýanky ine bu incir Gurban Çöliýewiňki, ine bu incir Hoja Geldi Nurmuradowyňki, bu incir ýene bir şahyr ýazýanky diýip şonu şeýle belliklerdi. Şol meýwesi bişende jaň ederdi. Gel incir bişdi alyp gitdi, öňe de aýdyrdy. Eger alyp gitmäge bir boşluklyk tapmasa, öňe şonu ýygyp eltip bererdi. Şoňa da irnegmezdi. Men käte aýdardy Gurbanyň ýa-da ýene bir ýaz şahyryň hiç wagty ýok. Gel bile gidip ýygyp eltip bereli. Eltip beren gereklerimden bolupdy. Ine şahylarym bilýändir. Ine bunu näme üçin aýdýar? Ne şol zähmete juda berdi şadamdy. Gaty gowurdy. Ödüm şol indi edil öde aýdan ok beli göräýmäge daşky görnüşinde ol bir ýazyjy şahyr diýdirmeýärdi. Sadady öýle, gençem sadady. Öňe alyp barşam öte kiçik öňlüdi. Ol adym derejem bar diýip hiç haçan onu duýdurup ondan bärtiremezdi. İslendik adam bilen şol işçi bolsun, daýhan bolsun, bagwan bolsun, ağaç bolsun, ýöne girişip şeýle gürleşerdi. Ine şol ödem haçan görseň şoň ýaly işleriň arasyndady. Enhäbed ýaşy arzular edip, amy derýany kesip geçip, şahyr Allaýberdi Haýydyň dogduk mekanyna geldik. Allaýberdi Haýydow 1929-njy ýylda Lewap welaýatynyň Hojamad etrawynyň gadym mekan owasyny dünýä ýenýär. Şahyrymyzyň çagalygy ine şu ýerlerde geçýär. Ine şu gadalygym sehralygyndan kalby, gözi, ýüregi ganyp çagalygyny şu ýerlerde ýaşy arzuwlar bilen geçirýär. Ol ilkinji goşgysyny 11 ýaşynda döredip başlaýar. Allaýberdi Haýydow çagalykda
ol şahir bolmaklygy arzu etmese de traktorçy bolmaklygy bolyn baş arzu edip goýupdyr. Şeý dep traktor sürmeklik bilen tebigata goşan etmeklik, ekinleri iýde etmek, bejerigi bermek ine şolar ýaly işleri ol özüne baş maksat edinip goýupdyr. Zähmet terbiýesinden gaýdan şol çağalyk ýyllarynaky ýollar şahyrymyzyň ykbalyny şeýle döwletli uly ýollary sepläpdir. Şahyrymyzyň owasyna gelenmizde biz höwes bilen meniň mekanym atly goşgusyny şu ýerlerde okap size getirmek isledik. Bahar gelip mele ýagmar ýaganna, güle läle çümer mekanym meniň. Ýalbyrap her günüň günü doganna bir goşanor kemer mekanym meniň. Göýüzüň gamyn iýer ýylyň başyndan, hasap bermez hasap sorar gışyndan, ýürejigi suwly ýarış taşyndan galmaz eger mekanym meniň. Ine şeýle diýmek bilen şu dogduk owasyna ýaşaýan adamlaň şeýle bir zähmet söýer adamlardygyny beýan edipdir. Aýdymdan gülküden gujagy doly, syýgyrmaz saz çalar öwsen şemali, meýlis edip ýadan bagşylar ýaly, giýjesine diňer mekanym meniň. Hatda bu Gyzylgum töwereklerini, mekan owasyny öwsýän ýelleriň hem şahyryň gulagyna çalynýan saz mysaly bolup eşidilenligini, ine şonum öz şygyryny ýazypdyr. Bu da şahyryň öz owasyny, öz mekanyna juda uly söýgüsinden gaýdýan ruhy ilhamdyr megerem. Önmeýän zat barmy munyň bagryndan, aýlan aýyn aýazyndan howrundan, ülkemdäki owalaryň baryndan sapalydyr meger mekanym meniň. Biz kem ýörep şahyryň owasyna tarap golaýlaşýar. Edil şu duran ýerimizden synlasaňyz, han şahyryň mekan owasy edil eliň aýasyna ýaly görünýär. Özüm gur baglygy bürünip dur. Amy derýän sag kenarynda Gyzylgumyň ýaýlyp ýatan ýerlerini şahyryň dogduk meskeni görünýär. Size bu owaň döreş hakyny taryhyndan kelamagy getirmekçi. Takmynyň 9-njy 10-njy asyr töwereklerini şu ýerde owaň düýbi tutulypdyr. Bu owaň ýerleşýän ýeriniň 3 tarapy çöl, bir tarapym amy derýä. İlkilkiler seyrek ojaklar bu ýerde kemale gelipdir. Ödem owada ýaşaýan adamlaryň hut öz arasyndaky pikirler boýunça bir rahat ýer, şeýle bir sehralygyň, hemem derýäň, çölüň bir utgoşykly, sazlaşykly emele getirýän sirgin howaly ýerde ýerleşen rahat ýer bolanlygy üçin adamlar ine gelin şu ýerde mekan tutalyn, mekan tutduk diýip şeýdem bu owaň ady mekan diýilip atlandyrlypdyr. Ben o Jamal Esrawynyň mekan owasynyň ýaşaýjysy Begaş Çölüp. Men Allah berda bilen köp duýmak boldum. Onuň çağırlyk ýyllarynda men kakam şola Allah kulyp bilen ol dosty. Ol bilen gelerdi. Olar çay içip mesaj görüge düşüp oturardy, soňra özüniň täze ýazan oşularyny okap bererdi. Ol uly ýaly kiçik ýaly ilmdama mülakatly adamdy. Ol owandagı 7 ýyllyk mektebe oturup danym şowadan soňra Kerkşäherindäki Rahmet Seýidow adyndaky molimçylyk mektebine okuw gitdi. Toýerler iýen onuň kitaby şahatdan çykdy. Bizim günlerimizden at bilen. Şol kitaby ýazyarlyk kakama beripdi. Onuň bilen aslyşykla gatnaşygym menim 63-nji ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Rus Filologiýa fakultetine okuw girdim. Şondan soň onuňa barardym. Aýda bir kerek otururdyk, jaýçerdik, gurrun ederdik. Ol ören kuş oýnamagy, şaş oýnamagy ören gowururdy. Benim degişiplerim şaş oýnardyk. Men oňa hatda şol wagtky Türkmenistanyň 2 kerek çempiony bolan Jorar olyp, tam bile eltip derim şaş oýnaýardyk.
Yine utulsa veren kahar gelerdi. Ama köplen yine utyardım. Benim dağına doğruyum. Şeyde vasilik bilen oturup görünleşip kaydardım. Ol öğren mehrem adamdı. Özünün yoldaşlarını, tanıştırışlarını öğren eserden karardı. Şeyde ben onun okuğutur kayttım, ova kayttım. Ama ova kaytsam aşavat ayağım düşse sonra düşmesem bir heylik kemsilik bolup durayarak bolardı. Şeyde durmuş her gibi akım bilen alıp gidiyor. Şeylelik bilen durmuş ötü gitti. Ay günler geçip dur. Bilem onu yaatlap yor. Öten geçen kuğu adamlar yaatlap yorusuna. Arkadamın can sakat bolsun, işleri varsa bolsun. Elimde ama işin üstünlük bolsun. Allah verdi haýdyfyň dörüdüjüligini okaňdy goşgularyny. Haýsydyr bir paýhasly ýaşam durnuşan, pikiri kämilleşen paýhasly bir goja bilen söhbetdeş bolup oturan ýaly bolýar. Şonu edebiýatçylarymyza mewran belläpdirler. Şoň sebäbi nämedik? Ine şol Goja we Gyýjaga diýen powesti bar ýaňky filmde. Ine şonuň öz keşfini şoňa salypdyr. Şol meniň öýüm tekrar diýär powestiň adyna. Ine şol gaty dogry aýtdyňyz, şo ähli eserlerinde ödüm durmuşda ýaşaýsam şoň ýaly. Dogry. Ol bir zat aýtsaň dinlemegi bowurdy. Sen çıkarman bow dinleýär. Näme diýjek bolýarny, näme maksadyň hemmesi özü içinden geçirip ondan çok düşünmedik daha da olsa da sonra veriyor. Anını yetiyor. Soňum men pikirimçe bilirek bolmaly. Men plan kitapda okudum. Anha şeyle diýilýär şo kitapda diýip otam deňeşdirip aýdardy. Özüm ýeki bir ýazgyň däl ýa bir ilmi işlerin kitaby däl dürlü çeşmelerden şoň dürlüsiniň her biriniň öz pikiri bunda beýle diýilýär, bu kitapda beýle diýilýär. Men pikirimçe şu kitapda has hakykata dogry gabat gelýär diýip şeýdip aýdardy. Olsam ýanky ol tebigat bardy görürüm etdiňizde. Ol tebigat söýmeginiň sebäbi ol özüm awçydy. Ýüreti resmini amatam bardy. Üstesine däni şu haýsam mota bir haýwan gyzyklanarsa şonu ilk dumy öwrenirdi. Odan bilmeýän adynam bilýän awçylardan soradım. Haçyn Türkmenistanyň halk artisti Durdy Sapar, o awçydy, özüm o artist. Man düşünjeli adam baş erişiyordu Türkmen radyoda. Odan bilişliýärdik, bir iş otagyna şonu Durdaga şu togdory näçin şeýle kıyafeti var diýip sorýar da, oňa Durdy Sapar togdory mydama awlanyna içýän, ney, çyk, şeýle awlýar, şolar çok ýa. Oňa üstesine däni eti derman, ýağam aýaňa damdartan eýläňe geçýär. Ay hemme zaten öz bilmeýän zatlarynam şoň ýaly ýükde awçylardan planaga ýürütip gidip sorardy. Men planyny haýwanyň ýerine düşdüm bolyn, ýyzyny ýitirdim diýär. Näçin beýle bolýar? Mysal üçin tilkiň nähil mekerli bolsa, toşuň nähil mekerli bolsa, şu bilýänler öwretýär da. Mysal üçin näme toşun näçe wagtlap aýlap tapma dälet diýär. Özüm şu baran ýerine näet baran bilmesin diýip ýokuryp asmany böküp odan bonýar diýär. Şol haýwan hakda ýazak godyker bilýän zatlaryny ilmi kitaplara mukardy. Üstesine däni göwünü gumurtup çiýilik gitse, şanky ýokda awçylardan sorap bilip ýazardy. Şoň üçin şu tebigat baradaky hikayeler, eserler önenlerçilikli. Hiç şaşın atmazdı. Yani şol awçylyk hatan şol gidip görmek üçin ruhsat dolan. Ýa-da yerlerine geçmäge, ine gorahanalarda bolmaga.
Hiç açın ben şu Allah verdi ağanına men plan da attım diye neştem yok. Ol ya ben öwrenmek üçin. Öwrenmek üçin, sol ağaçlar bilen gatnaşmak üçin. Ben için getdiyordum diye. Şu hayvanat dünyasını öwrenip döretmek üçin. Öwrenip döretmek üçin. Anyna yetip olmasa diye ol saklama kalp bolýar. Ona ýasama bolýar. Ana ilk şu kitabı ki Moydon Pustine diye de bu Rus diline çıktı. İlk çıkardık bu Magar neşriyatında. Sonun bir redaktor boldum. Ondan sonra ne için beyle deyip yazyan. Han son tuğut etti yani. Ondan yürüsü ilmi kitaplar getiriyor. Üstesine de bir kitabın ağzıyla ona şayet yok menine mümkün tatbikler deyip yürütü getiriyor. Deliller bilen. O deliller bilen. Şoň üçin Tiýgat baradaky hayvanlar baradaky yazan eserleri yaman ananlarçylykdy hem hakykat. Şoň üçin gydykly bolýar. Şoň üçin öňe tebigatyň şahyram diýipdirler. O. Amy derýän sağ kenaryna ýaýylyp ýatan şu gyzylygym ösümliklere juda bay. Şahyrymyzyň bagry şu çölleri bilen bağdaşypdyr. Ol öz prezentlerine, wesiýetlerine de çöllün üzüňe ýaşama lälligini aýdyp wagt edip gidipdir. Özüme şu ymgyr çölüň perzenini, sizem perzent boluň şu ymgyr çöle, göwreňizi ene ananyň ýaly çekinmeýän ananyň gün bilen ýele. Şahyr hut ene ananyň nek ananyň diýip perzentleriniň üstü bilen bolsa bütün nesillere nesihat edipdir. Ýollarymyz iňçe bolsa da uzyn, yetmegiň hallalla goýudan goýa, emma çölümüziň her dawan ýeri bir enaýy dünýä, eşretli dünýä. Eneşi gyzylygymda şu sehralyklarda bitýän ösümlikler, ýaşaýan haýwanat dünýäsine ýüzlenip, şu sehralygy gyzylygyma şahyryň çöl hakyndaky goşgusyny okap beresimiz geldi. Şoň üçin biz ineşi gyzylygym sehralygyny eglenmek isledik. Özüme şu ymgyr çölüň perzenini, sizem perzent bolup şu ymgyr çölü, agaçdan aýrylan ýapraga dönmeýän ýaşaň, bagtly bolun çölümüz bile adamlaň öz owodaşlarynyň bagtynyň bir bölegini şahyr şu ymgyr çöllü görüpdir. Tiýgatyň şahyry o man sat lirik şahyr. 70-nji ýyllarda men odal adyny eşdiýädim, eserlerini okýadym bolyn. 70-nji ýyllarda bile işlemek niýetdi. Türkmen radyoda men çağlar hem yetkinçekler redaktordum. Allah verdi, hayit bolsa baş redaktör bolup geldi. O zaman bunlarda bir gün özellikle deydi, şu zahmet adamlar vardı, adetleşik berýärler. Sen şu vardı, bir zahmet adam vardı, ödüm çopon vardı, adrak berýär, şu vardı yap bilmez mi yazar mıydım? Onu sen gitti son gayret et bir oçerk yazsana dedi. Benim gittim taýarlap geldim. O zaman naha yazdım, oku dedim. Ertesi geldi. Hoca geldi dedi, bunu özüm yazdın mı dedi. Bir dedi pencerenden oklayayım, olaymasın dedi. Onun için benim değişýänini bilýän de. Bilýän de, ay sen yap beren olayma dedim. Ben güldü. Ben oynatýan idi, yaman gowy haladım dedi, gowy yaptım dedi. Sonra Allah verdi bilen bu tanıştık ödüm bir öwrenşen soň edil özdeň duşum ýaly degişip, gülüşüp, birem şaşka oynamany gowy görýärdi. Ödüm ustat gowy oynýardy. Birem kuşta oynýardy. Ýa şaşka oynarna mudama utýar. Oňa kuşta oynarna utulýar. Oňa nime diýdi, ikimiz kepleşeli. Men şaşkan öktü oynamany öwredeýin bilýärmi? Atenim kuşta öwret. Bor diýdim. Oňa ol maňa den İkiniz bir-biriňizi öwretdiňiz. O öwretdik bolýar. Şondan soň ýöne şaşka oynamadyk. Sen utaýmak mümkin idi. Ödüm ýöne bir oynamdyk, degişip oynýar. Şu degişmän gowy görýär. Şeýlemi? Gowy. Şahyrymyz ol boş wagtlary spordyň käbir görnüşleri bilen meşgullanar eken. Aslynda şahyrymyz çağalykda ol hor ýaşapdyr.
şol töwerekden top oynap ýören çağajyklary görsede ýa-da sport eşigini goýja bedemen geýen öz deňdeş oglanjyklary görsede şoňa göwüne gider eken menem şeýde aýsam öz topum bolaýsa, öz sport eşiklen bolaýsa diýip şonu şeýle arzu eder eken ýöne şygyrlaryna da belleýär. Hemme zadyň gowy boljagyna öz öýümüňem döwre wap ýaşap bilýän adamy degişli hemme zadymyň boljakdygyna geljekde inanýan diýip öz goşgularyny, ýüregini, göwnüni kim tutýan, pes tutýan taraplarynam ýazyp galyrypdyr. Ol aýratyn kuşt oýnamaklygy söýüpdir. Ine öýüne geldik bolan, oň öz kuşt oýunynyň ähli çöpleri bar şu ýerde saklapdyrlar. Öz goşgularynyň birini de aýdýa, kuşt oýnagynda iň gowy göçüm atyň göçümidir. Şol göçümi durmuşda da etmeklige, çalışmaklyga adamlara atyň göçümi ýaly ädimleri ätmekligi öz goşgularyna çagyrýan ekeni. Sport bilen gaty bek gyzyklanardy. Geň bolmak mümkin. Hiç bir hak heştek almazdan ullar topary bardy, alımlardan, ýa-da şahirlerden, onuň muallimlerden düzen voleybol topary şolary hepde de bir kedek ählisini dowsurup, gurap ýörýte. Ine häzirki tikin fabrigi bar, şonuň gapdalynda voleybol üçin meýdança bar, şo ýerde oýnadardy. Bizem giderdik. Soň ondan daşgary ýene de Dinamo diýip çağalar mektepleriniň çağalaryň kluby bardy. Şo ýerden baryp ýörýte meýletinlik bilen şo ýerde hiç ýyl hak heştek almazdan 9-njy 10-njy sınıp okuwçylarynyň ýörýte topar düzüp olaryň hepde de bir kedek türgünleştirirdi. Diýjek bolýan daşynyň görseň bu adam haçan ýazyp bolýaka ödem şeýle kän önjeýli işleýär, gaziýe jurnallarda da köp çykyş edýär, goşgularym çykýar, hekaýalarym, aýdymlar ýazmaga da, kino üçin ýaly etmäge de wagt tapýar. Haçan ýazýaka bu diýip ýaly şahyrlar geň görerdiler. Ýöne ol özi aýdardy. Hiç haçan ýada kelle işlemeýärdi. Daňdan saat 4'lerde turup 4 saat basy oturup işleýärdi. Şol endigine de gaty bek eýerýärdi. Bu endigine Ýewropa biçim işlemek diýärdi. Şol 4 saat hökman işlerdi. Her gün 4 saat işletenem ol dünýäniň eferi dörýär. Dünýäniň terjimesi dörýär. Sebäbi diýinjalan aňyň şol okuyply bolýar-da, döredi. Diýinjalan kelle işlerdi. Şonda ýanky meýletin toparlar döredip sport beýleşiklerini gurnady diýdiňiz bolan. Egerde Allah berdi Haýydow biziň häzirki wagtda şu zamanada sporta nähili üns berişmedi, arkadagymyzyň o türgünleri, döredýän mümkinçiliklerini, bu köpçüliklerin alınıp barlayan sport beýleşikleri, dünýä çykmak şu zatlar gören bolsa nähili gowanardy diýýär. Şol ýanky sport bilen meşgullanmagyna muny bir öz saglyk ýagdaýy mejbur edipdir. Şonda diýär men saglygymy sportun kömegi bilen tebigatyň elinden gaňryp alyp ýaşamasam bolmajagyny düşündim. Sebäbi uruş ýyllary men saglymy haly zaýalan eken diýip şonu özü gurrun berdi. Soňam özüniň 50 ýaşynyň toýunda şeýle bir zat aýtdy. Nehem Rahim diýdi, men 50 ýaşymyň toýuny belläp otyryn diýdi. Ýöne diýdi, meniň neberemden 50 ýaşany az diýdi. Onun özü 70 ýaşy dolar uçurlarında ýanky dünýäniň başgalady ine şonça ömrü şol ýanky sporda söýgüsi, tebigatda söýgüsi, erjelligi, adamgärçiligi, ýyly ýürekligi bilen gazany bildi. Ömrüni uzaldan bolmaly diýen. Gaty dogry köp sag bolan Halipa. Siz ýaňa görrüňizde ilki başlanyna da Allah berdi Haýydowyň zähmeti söýgüsi hakyny, özüniň zähmeti bişişi hakyny başladyňyz juda jaýdar hasapladym şonu. Sebäbi Allah berdi Haýydowyň özüm döredijliginiň içinden özüninden geçýän bir pikir bar, hiç üzülmän. Men näki zehin goý zähmet bilen taplansyn diýýärdi. Şu öz zehininiň zähmet bilen taplanmagyny özüne maksat tutunan adam bolupdyr durmuşda. Indi bolsa biz öz işimizi Merkezi Döwlet Arhiwinden dowam edýär. Allah berdi Haýydow barada Merkezi Döwlet Arhiwinde jemi 70 sany bukçadan ibarat maglumatlar bar eken. Bu bukçalarda şahyryň hut özüniň gol ýazmalary,
eden terjimeleri şeýle de metbuatda çap edilen ençeme goşgulary, hikaýalary, balladalary, makalalary şu görýän bukçalarymyzda yerleşdirilipdir eken. Bu Allahyberdi Haýydowyň öz ömrüne eden işlerinin ucuypsuzca bir bölegi diginem size ýatladyar. Eden işlerinin ençemesi on öz öý muzeyine de saklanylýan eken. Ine şu bukçada şahyrymyzyň depteri var eken. Bu depteri 1946-njy ýyldan başlap ýazyp başlan goşgulary ine şahyrymyz hut öz eli bilen ilkinji düzen goşgularyndan ine şeýdip arasalapçyk ýazypdyr eken. Özüm hat ýazywyna üns beriň. Şeýle monjuk düzelen ýaly, keşte çekilen ýaly diýilýän hatlardan eken. Döşnükli edip ýazypdyr. Ne şu ýerde ilkinji goşgy Açylgynça hemem Aşgabatyň ýoluny diýen goşgular eken. Bu goşgulary şahyr 1946-njy ýylda ýazypdyr eken. Asyl düzülen wagty 1946-njy ýyl. Şahyrymyz 1929-njy ýylda doglan bolsa, onu ol 17 ýaşyndaqa ýazan goşgulary. Emma edebiýatyň çeşmelerine belenilýär. Allahyberdi Haýydow 11-12 ýaşlaryndan ol goşgy düzüp başlapdyr. Diýmek 1940-njy ýyldan nagyn ol dörejilige başlan ekeni. Ine bu ýerde 1946-njy ýyly öz eli bilenjik ýazyp galyran Açylgynça atly goşgusyndan käbir setirler size okap bereýin. Ýap boyunny biten bägül, gördüm ýaşyl don giyinipdir. Ýaşajyk ter şahalaryny töweregine ýaýypdyr. Gonçalary çyzylypdyr, gül açmagy taýyn olar. Açylgynça basym topar gyýyzlar geler. Olar işden gaýdan wagty şundan ötýär hemişe. Hersi alar gyzyl güllen bedek üçin dakar döşe. Açylgynça işi daýhan gyýyzlar üçin. Armazak altın elli ol qara gözler üçün. Şahyryň döredüjiligine güller hakynda kän aýdylýar. Tebigatda öwsýän şemali şahyrymyz owaza sada meňdedipdir. Şol tebigat saz çalanna, ýagny şemal öwsenni ol üfläp, ýagny notasyny ütgödýän saz her notany ütgödenni gül açylýar diýip şeýle bir meňdetme getirýär. Açylýan güller hakynda. Demek ol saz çalyp tebigatdaky gunçalary güle öwrýär diýilýän pikirleri bar. Kitap diýip bir goşgusy bar. Ol 1947-nji ýylda şahyr 18 ýaşynda ýazypdyr. Şoň käbir setirlerini siziň ünsüňize çekmekçi. Durmuşyň aýnasy, akyl sanlygy, meniň dostumdyr hem doganym kitap. Onu söýmek mugallimiň ennigi, diýerdi terbiýe berer saňa sap. Kitap maňa watanymy, halkymy çyn ýürekden söýmekligi öwredýär. Okayan giýjeler çyra ýalkymy kitap sahypasyny altyn nakş edýär. Ine şahyr şeýle diýmek bilen bir sözde kitaby özüne dogan saýanlygyny, has ýakyn dost saýanlygyny, bir mehriban ýöne sadadan ýeti pikirleň üstü bilen bize aýdyp bilipdir. Kitapda watana bolan söýgüni tapanlygyny şahyr aýdýar. Şaly berse de ol ustad terjimesidir. Bir gedege meňki Musa Celilim goşgular terjime etdir. Sen okuda şonu münasip bilsem kol çekdir, ýaýlyma berdiydi. Ýöne men haýytdylan terjimeden bolsam şu kitabyna getirdi. Oňa deňeşdir okudum Gülýaly. Ustad derejede terjime. Terjime çökmenden Ivan Franko diýär. Şu Ukrain halkynyň nutguk şahyrlaryň birisi. Sen köbilen deň derejede görülýän şahyr. Şonum Allahyberdi Haýydow terjime etdir. Tutuş kitap hoşun ýazypsam bar ýa Franko'dan başga da Allahyberdi aganyň gaty bir gowy terjimeler bar. Pushkinniň terjime edipdir. Lermontovdan, Sergey Yesenin'den, Blok'dan, soňra mene ýaňy Hojagelde agdap geçdi, Musa Celil diýip, mabet depteri goşgularyny Allahyberdi Haýydow terjime edipdi de. Ine o gaty çylşyrmy terjimeler. Mysal üçin biziň elimizdäki şu bukçy 20-nji asyr türk halk şahyrlarynyň
aydımları Türk dilinden tercüme eden ne Allahyarda Hayyidov. Bu elbette tercümeler öz boluşly kitaplar edilip, halka tercüme edilip kitap görnüşine yetirilen eken hem Bogatymys bilen hem kitap görnüşine halka yetirilen tercümeler şolar. Diňe türk dilinden däl ol bir näçe halklaryň dillerinden türkmen diline hem rus diline ençeme tercümeleri ýazyp galyran adam. Okumak üçin eliňize alan bu kitabyňyz 20-nji asyrdaky halk şahyrlarynyň aýdymlary, Türkiýede eli sazly iýlik edip, öz düzen goşgularyna saz tapyp, ony özleri aýdym edip aýdyp ýören şahslary halk şahyry ýa-da aşyk diýilýär. Aşyk öz aýdymlaryny köplenç söýen gyýdynyň tebigatyň ýa Taňrynyň gözelligini wasp etýär. Aşyklaryň içinde sütemkäri ýygrenip, aýdym düzýänlerem bar. Eliňizdäki kitap 20-nji asyr türk halk şahyrlarynyň iň gowy eserlerinden ibaratdyr diýibine şahyrymyz şol kitap üçin taýýarlan terjümeleriniň başyna ine şu ýazgyny ýazypdyr ekeni. Öz eden terjümesiniň umumy gysgaça beýanyny şeýdip ilkinji sahypatyna ýazypdyr. Töwerekdeki halklaryň halkyýetliň durmuşy bilen hem baglap goşgular gaty ýerber ýazardy. Batumyda diýip bir goşgy bar. Gün köýdürdi gulzarmy, aldy çölüň ızgarny. Birje ýagyş alyp bormy, Batumydan diýip ýanky ine şeýle bir goşgy bardy. Batum bol deňiz ýakasynda, o Gruziýada gaty ýagyşly ýer. Şonu öz döwründe ýanky edebiýat tanqyçylarymyz öz eserlerinde agzapdylar ne şeýle gaty bir gowy görüp. Şo daşyna çykyp ýazmagyň özüm gowdatdy. Ine elimizdäki bu bukçada şahyryň 1959-njy hem 1971-nji ýyllar aralygynda ýazan goşgulary bar. Hem şu goşgulary Allahyarda Haýydow rus diline de terjüme edipdir ekeni. Ine şu ýerde Afrikalynyň Aşgabatda aýdan sözi ýa-da beýik adamlar ýaly, bulut, garygymda, güýzlük bogdoy, dogonlar, deňizçiniň aýdymlary diýen goşgular toplumyndan diýilen goşgulary şu bukçada ýerleşdirilipdir eken. Ine Allahyarda Haýydowyň Afrikalynyň Aşgabatda aýdan sözi diýen goşgusyndan men size käbir maglumatlar ýetirmekçi. Şahyrymyz diňe türkmen adamsy milli häsiýetler, türkmençilige mahsus bolan däp desurlar hakynda ýazmak bilen çäklenmän ol beýleki ençeme dogonluk döwletleriň watany hakynda, şol ýerlerde ýaşaýan adamlar hakynda, olaryň däp desurlary hakynda da pikir ýöredip goşgular ýazypdyr. Özüm aýratyn bir zada siziň ünsüňizi çekmekçi. Şahyrymyz başga bir dogonluk halklar hakynda, olaryň tebigaty ýa-da adamlary durmuş hakynda ýazanna da hut özüniň mehriban topragy, öz edidi watany hakynda goşgu düzmeklige çemeleşişi ýaly edil şol duýguny öz aňyndan ýüreginden geçirip beýleki halklaryň watany hakynda da ýazyp başarypdyr. Şahyrda watan diýilen duýga aýratyn üns berilýär. Bira watan, bira zähmet duýgusy. Pek zähmet çekip watan hyzmatyna ýaşap bolup, watany beýgeldip bolýanlygyny ol goşgularyny şu iki pikiri biri-biriniň ýygyny dowam etdirmek bilen öz boluşly setirler ýazyp galyrypdyr. Men Lewap vilayatynyň Hojamaz etrawynyň ýaşaýjysy Bazar Saliýew. Türkmen medeniýetini we sungatyny, türkmen edebiýatyny ösdürmäge, goşan adamlarymyzy hormatlamaga, olar sarpalamaga, olaryň mertebeni saklamaga sert öğretmenler diýende hormatly arkadaşymyz Münkerem Mamla. Biziň ýurdumyzda milli mirasymyza ulykan sarpa goýmak bilen häzirki wagtda öten geçen ýazgy şahyrlarymyza edebiýat we sunat isgärlerine ulykan sarpa goýulýar. Olar hatyralanýar. Ene şeýle hatyra, şeýle hormata münasiplaryň birem biziň owadaşymyz Türkmenistanyň halk ýazgysy Mahmud döwlet baýramynyň iýesi İlhalar şahyr Allahyarda Haýydow. Iýun aýynyň 15-nde Allahyarda Haýydowyň 90 ýaşy dolýar. Biz onuň dörejligini uly sarpa goýmak bilen häzirki wagtda onuň owadaşlary o aralarında söhbetleşiklerde onun eserlerini ýatlap,
gurundastıklarda bedek edip Allah verdi ağa ulakan hormat koyar. Ne suyurdu Allah verdi hayıdığın sağlık doğrunun hatta 11 yaşında dörücülüğe baş koşandığını atladık. Ol ovada geçirilen enseme toylarda öz dörücülüğü bilen ova adamlarına degisli koşkuları bilen çıksadıklar. Men suyurdu bir atlamanı aydatım geldi. 1977 yıllarda Sahir bizim ovamıda gelende Avdal ovamızda Qoğurşan dostu geldi Mehmet Hunka barıptır. Sol baran vaktinde sol geçen gecesi ovanın içinden geçen arığın başlaka sol katlası açık kalıptır da bir 4-5 ovanın melleğine su alıptır. Suyağdaydı bir yılı ovanın hormatlanan ulus yılağa münasip bolan Saparsir diyen bir mirabı vardı. Sol mirabım bul oturuşluğa barıptır. Son sol yerde Allah verdi ona degisme haziyetli bir 2 koşkusunu aydıptır. Su alıptır kömeklerin daşını, kim astıqa ol arın başını, indi görür sol ovanın kasını, ya yalan mı mirablığın Saparsir. Öğrendiler akmalığın sapağın, suuduk aydıran son düşük çepegin, günde göre katlan açık yapağın, ya yalan mı mirablığın Saparsir. Sapar ağını Allah verdi, hayır bu degismetine dostlarsa düşünüp onu kabul ettiler. Elbette şu yerde degismenin yerine düşmeye bilen terbiyenin bir ülsünün bardığına ol yerdekilerin hemmesem düşünüptür. Şeva iden iyisine cevapkarlı çemeleşmelidigine Allah verdi. Sol koştu etirilen mustu bilen öz dostlarsa ovadaşlarına duyduruptur. Şeyli atlamalar Allah verdiğin durumunda katken. Ol hem sahir, hem yazıcı, hem dramaturg. Ol elbette bir neçe kino eserlerinin edebi yazılarında yazdı. Altının renki, yar toluk, 2 adım çölde, yani kino eserlerinin edebi yazısı Allah verdi, hayır fadisli. Allah verdi ağanın sol dörücülüğünün bizim günlerimizde öğrenilmeyi, bizim geçmiş edebiyatımıza, sunğutumuza, medeniyetimize, çoğur düşünmeye kömek ettiğini aytmalıdır. Öz halkımız için, öz medeniyetimiz için, edebiyatımız hem sunğutumuz için, öz gücünü okuyun bahseden adamları sarpalamağa, olar hormatlamağa, yaatlamağa, dörediyen giyin mümkünçülükler için edebiyatın hormatına hormat koşayan, onu dünya derecesine getiren hormatlı kahramanım arkadağımıza ulakan sağ olsun ediyorum. Bütün halkımız için, yurdumuz için dünya hikmetli alıp baran işleri ruvac alsın. Biz sizin şahatlıklı günlerinizi, qımmatlı portföylerinizi hasa baylaştırmak için hizmet edýäs. Biz sizin internetten sargan zatlaryňyzy hem gysga wagtda ilip berýäs. Sizin bize ananan her bir zatyňyz gözümizin görejýän ähmiýetlidir. Dünýäniň 100den gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli günjegini sizin poçtaňyza iň gysga wagtda gowşurmak üçin çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty tyd we ynamdar. Ine şahirde yine de bir şeýle setirler var. Ertir hem aýyň nur saçjakdygyny, ertir hem jeyhunyň akjaklygyny, ömür ýagşy boljaklygyna ýagşynyň mydam sylanjagyny şahir bagşynyň ynanyşym ýaly anan yarın men diýip şahir bir wagtlar nejeme ýyllar geçenden soň döredip giden edebi mirasy goýup giden şahirliň, ýazyjylyň, bagşylyň ýatlanjakdygyny ul umyd edýänip ýaşap geçipdir. Allah berdi hayat ýaly ägirtliň, şeýle şahir ýazyjylyň arzulary hasyl bolup, bugünkü gün biz ediz arkadagly zamanada şahirlerimizin döredüçiligini öwrenip
owosi, owodaşlary hem nesilleri hakyndaky maglumatlary çoňur öwrenip giň işleýän halka bermek mümkinçiligini gazanmak. Muň üçin biz ýene bir ýola gahrman arkadagymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýas. Allah berdi haýydy eser döreden ne edil bal arasının güllen şiire ýygnaýşy ýaly tebigatdan gözellik sosup alyp döredijiligine girdi bilen adam bolanlygy hakynda kän aýdylýar. Tebigatdan şol üzüňe däl bagry bağdaşan tebigaty zähmet bilen watan düşünjän deňekdi bilen adam bolupdyr döredijiligine. Bir tarapdan öwrenen ok. Şol ösümlük dünýäsinden ilk dümü öwrenýär. Şol ýa haýwandyr, haýsy ösümlügi gowurýar. Hemme törekliň öwren onsoň ýaly. Hatda diýet çöllü atsyz ösümlikler hem kän näse ýaly. Şol atsyz ösümlikleri haýwanyň köpüsi iýen ok diýip bir şoň ýaly setirler hem getiripdir. Ýurdumyň iň bir meşhur şahyry ýazgysy Allah berdi haýydy bilen 1987-89 ýyllarda tanışmaklyk meýser etdi. Men ol wagtlar Aşgabatyň Metbuat öýünde işleýärdim. Men ýazgylar birleşigi çağırdy. Geldim bolyn şo ýerde Qurban edip, Allah berdi haýydy Qurban söyleyip, ýaly belli ýazgylar öýdara gurrun edip oturýarlar. Menim kapyny ýapyp ýa-da çekiljek boldum. Ýok, gel tipara çapana gel bärik diýip gygyrdylar. Bardym. Ondan soň saglyk amanlyk soraşyndan soň Allah berdi birinji soragyny berdi. Sen diýdi şarpyk powestiň diýdi çykdy diýdi. Şonuň diýdi dörüşdüň diýdi taryhyny aýdyp bermaňa diýdi. O gaýtgazyk men aýdyp berdim. Ondan soň Qurban Durdaga da sorady. Çapkana meselemi haçan düzeler kadi. Ondan soň bu mesele elbetde uzağa çekdi. O şo wagtlar 100 sanak çöwdürmüň ýokarynda gazet jurnallaryň çykarylmagy üçin Metbuat öýüni gurmaga başladylar. Naşy Metbuat öýü gurulur, ondan soň we kitaplara özümizde çykarmaga mümkinçilik dörer diýip aýtdym. Wagt geçip şeýlelikde Türkmenistanyň täze Metbuat merkezi açyldy. Bilşiňiz däl, häzirki gazet jurnallaryň, okuw kitaplarym hemmem iň ýokary derejede çykýandyr. Şol ýagdaýlaryň çödülmeginde wata bizim hormatly prezidentimiň ullukan tagallasy bar. Hormatly prezidentimiz köp sawal aýdýan, sebämin özüm gazet jurnallary, kitaplary çykarýan hünärmen çapkanaçy bolandan soň bul meniň esasy arzuw eden baş arzuwmyň biridir. Şonu Allah berdi soň ýygynyň şeýle diýdi. Senem ýazmana başlapsyň diýdi. Ýöne wagtyň ýetýärmi diýdi. Menem elbetde kynçylyklar bar. Çapkana işleri bilen birleşdirip işlemeklik aňsa da däl diýdim. Onda diýdi, sen diýdi, bir 3 gün men ýanyma agşamna gedelinje diýen men. Ol häzirki Buğullu köşküň aňyrtynda bir stadion bardy. Şoňa geldi. Şoňa bardym, bir näçe gün bile gedelinje etdik, gaty köp saatlar gurrun berdi, gaty köp saatlar aýtdy. Men öz döredijiligimi kamilleşdirmäge bir ullukan mektep boldy. Ýaş ýazgy şahyrlara gaty berkçemeleşýärdi. Olaryň döredijiligine olary nämeden ýazýar, näme üçin ýazýar, nähil ýazýar diýen meseleleri gaty ykçam öňünde goýardy. Şol mesele meň öňümde de durdy. Bir gün ol maňa 3 tane kitap berdi. Bir ýadyma düşe Allah Murat Garaýew profesoryň bir ullukan tomlugy. Şolary diýdi, sen diýdi, fin ýaz diýdi. Men diýdi, 3 günden gelerin diýdi. Dogrudanam 3 günden geldi, synlary okudy. 3-4 tane elbetde ýalgyş tapyldy. Şondan soň ol maňa bir hat jagad berdi. Okap berdim. Bul Atamurat Atabaýewiň adyna ýazylan hat. Atamurat Abdullah Islamowyň prodi eserleri aňsat okulýar. Dili arasda süjet gyzykly. Meniň pikirimçe bu ýaş ýazgynyň eserleri
Çeper Prodadan edilen talaba layık. Aslamı 3-4 kitabın avtarı. Bu yoldaş yazıcılar agdab olmağa münasip deyip men pikir edýärin. Kitaplarını taňa iyi berýärin. Salam bilen Allah berdi haýydy. 4-nji ay 88-nji ýyl. Şonda men bir zada düşündüm. Allah berdi ýaşlardan gaty bir talap edýän yazıcı. Ol elbette ana yankı aýdylşy yazacak bolýan temasyny öňürti öwrenip howa oňam bolsa tarihi bolmalydyr ýazylýan zadyň diýerdi. Ýazylýan zadyň tarihi bolmaly diýer. Indi seredip görsek düňkü adamlar hökümdaryň gowulmagy, milyon adam ýaly romanlary elbette Allah berdi gaty çoňluk bilen öwrenenligi bildirip dur. Tebigat barada aýdylanyny onu amy derýän sağ kenarynda ýaşan üçin ol jeňeller, ol owdan ýerler, ol aýlanyp akýan suw zatlaryň özi haýwanlary elbette gaty köp zatlary öwredenler. Şol bir tanda ol öz döwründe ýaşly adamlar bilen gaty köp duşan adamdygyny olmaňa da gurrunlar. Men hocam Mazi Trabynyň Mekanowasynyň ýaşaýjysy Muglaby ýelerim. Men hocam Mazi Trabynyň Mekanowasynda 1929-njy ýylda ýene doğdum. 38-nji ýyldan başlanyp mekteplerine okuwa başladyk. Şonda Allah berdi bir deň duşum bardy. Onuň bilen bize okuduk. Allah berdi bilen. İkimizden ýaşytdaş bolmaly. Kynçylyk ýyllardy. Ay Allah berdi, men okuwam okuyar, ýeli okuýanyň halkanyň bilýändem gözümizin ýetdiginden işlemeli bolýar. Sebäp agar ýyllarda 41-nji 45-nji uruş ýyllary. Aslında şöyle Allah berdi, ama bile işledik. Bile okuduk. Allah verdiğinden bir hasiyeti yaman kitabını okuyordu. O kitap köp okuyordu da. O da var kitapxanalardan kitap alıp bir kitabı okuyup götürse onu koyup bir yanına başka bir kitabı okuyordu. Sonra onu görüyordu. Aslında da şöyle bol yazıp başladı. Gazete, makala, kıyısızlık koşullar yazıp başladı. Hova. Aslında vatandaş gazet bir gazet çıkıyordu. Sonunda Allah verdiğin koşullarını, makalalarını, tezelikleri yazıp duruyordu da. Sonra bunu vatanı redaksiya çağırıp aldılar. Sonra redaksiya da işledi. Ovada var muğulumlarım mesela fronta gidende. Muğulumam az. Ne bir muğulumam yoktu. Ovalardan bir muğulum var okutup gördüler ovada. O zaman şu muğulumam böyle ovamızın yetişsin deyip Allah verdi ama şu muğulumçuluk okula gitti. O zaman o yerden bazanı okap okulu oturan bazanı aşağıda yukarı hocayına gitti. Az bilimini arttıracak olup. Onun bilen önümçelinde bana paktını icandıran bile işledik. Son mal bakmalı o zaman malın bile baktık. Allah verdi o zaman sonra yukarı hocayla okap bilim alıp şol derecelere yetip yazıcı olup gitti. Häzirki döwürde Türkmeniň ahal tekatları var ahire. Dünya ýüzünde belli. Şol atlaram şo bilen up ýazdy şol. Ahal teki bedewatlary bizde bardy. Ana şol goşyny men ýadymdan çykarypdyryn. Bolmasa bizde bar diýen goşsa şol şu atlary up ýazan eken şonda bedewatlary, ahal tekatlaryny. Adam Türkçe gaçagatdy. Hiç harnyň gelenini ýa bir adam bilen oglan bilen uruşanyny gören ýokdy. Ona görüşüyorduk. İki doğan yani oylap, işlep görüyorduk. Şu dostum Allah'a verdiğin yatlap, şunu Türkçe hazırlarına özüm bir geldi korkaran yağlı oldum. Sağ olsun arkadağımız. Arkadağımızın can sağ olsun, ömrü uzak olsun, tutan işleri elmizden ruvat olsun.
Şahirimiz mektep okuwçysy döwründe de juda zehinli bolupdyr. Hatta 4-nji, 5-nji sınıflarda alan hormat hatlaryny olaryň nesilleri saklapdyrlar. Ine körpe ogly Nurmehmet Hayidowyň maşgalasy Näzik Kakabaýewa bize şeýle bir hoş habar boşlan ýaly şol has kiçi sınıflarda okap ýörke oňa berilen şu hormat hatlary bize elimize berdi. Bize mine mehriban adamlar size uly höwes bilen ýetirýär. Ine şu elimizdäki hormat hatyny ine şeýle bellenilýär. Hojamad etrabynyň Mekan Owasynaky mektebiň 4-nji sınıfyny okayan Allaberdi Hayidowa ören ýagşy ýetişýänligi we özüni görellili alyp barýanlygy üçin berildi diýip 1939-njy ýyllygyna bellenilýär. Bu aşaky 1939-njy ýylda şahyrymyz 4-nji sınıfda okap ýörkä oňa mektep tarapyndan berilen hormat haty. Bu ýokarkysy bolsa ol 5-nji sınıfda okap ýörkä görellilik üçin juda tapawutly okuyanlygy üçin. Inhäde 1941-nji ýylda uruş başlanan ýerinde ödem. Şol ýyllardan saklanyp galan ine hormat hatyby 6-njy sınıfda okap ýörkä mektepde berilipdir. Ine şeýle hormat hatlar bäde juda kän inhe. Geçiş şahadatnamasy diýär. Bu şahyrymyz 4-nji sınıfda okap ýörkä ören ýagşy bahalar bilen tapawutlynyň bahalar bilen bahalandyrylyp 5-nji sınıfa geçenine oňa berilen ine resminame kenşini ýakynyň seretseňiz ene şuňa haýsy sapaklardan, derslerden nähili bahalar bilen bahalandyrylandygy mene käbirler görkezilipdir şu ýerde. 39-njy 40-njy okuw ýylyndan 1940-njy 41-nji okuw ýylyna geçilende oňa berilen resminame kenne bahalarym görkezilipdir. Şu ýerde Allaberdi Hayidowyň. Ine şu ýerde suratdan beýşlik alýan eken biziň şahyrymyz. Şahyrymyz diňe galam bilen surat çekmekligiň ustady bolman, söz bilen surat çekmekligiň ustady bolup, türkmen edebiýatynyň taryhyna öz boluşly ýyz goýup gidip bilen adam. Hayidowyň döredijligini okanda ýene de bir aýratynlygy göz ýetirmek bolýar. Aýratynlyk diýilen zat aslynda ýüze çykarmaklyk üçin oňa özüň hem taýýarlygyň ýetik bolup çemeleşmeli bolýar-da. Alymlarymyzyň biri belleýär. Şeýle diýär, goşgularyny okanda bir sapagyny gowy öwrenip gelen, gowy taýynlykly mugallym hamala talipleri sapak geçýän ýaly. Özüm şonu diýär, şeýle bir mylaýym, ýumşak sesi bilen pes saýjy düşündirýän misaly şahyryň goşgulary saňa şol pursaty ýagdaýy berýär diýär. Ine siz özüňiz mugallym diýen şahyra diýen şahyryň dürüjligine garaýşlaryňyzy siziň hem pikiriňizde halkymyza ýetirsek. Bizim bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü edebi mirasımıza, medeni mirasımıza, geçen yazıcı şahirlarımıza sarpa koymak bir asıllı değerli öğrüldü. Sebebi yine şu zatların gitmesinin başında bizim kahraman arkadaşımızın mutlu özü dur. Yine şu noktayı nazardan seyreden vaktimize her gezek payitahta gelmek mağani sebebenine şu payitahtamızın en bir görünüklü yerine ilham tehlike var. Şu ilham tehlike'ne varıp halifelerin heykelinin yanından varıp şolara taqdim etmek, şoların tarpasını saklamak, bana bir değerli öğrülerini yalık kılıp dur da. Ya kavgatı talipleri bilen gelen taliplerim eltip ben şu yazıcı, yani plan yazıcı, yine şu plan hili eteri var, eğer okumadık bolsanız okan deyip yine şoları ben ödüm, himişe düşündür yani. Yine şu halife yazıcı şahirlerin arasında Allah verdi Hayidowyň bolmagy hasam bir yakımlı. Sebebi men Allah verdi bilen bir 5 ýyldan gowrak wagt bir iş otagyna oturup işlemek maňa näsip etdi. Oşo döwürlerde Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň filosofiýa we hukuk bölüminde işlenýärdi. Özüm şu iş otagyna gelenme şeýle bir begendim de, sebebi men ondan onu göremokdum, onun eserlerini okuýardym, onun aýdymlaryny dinleýärdim. Yine ondan soň işlerin wagtymyzda Allah verdi bilen birlikde işlemegem näsip etdi. Allah verdi şu döwürlerde Maktumul Pragynyň goşgularynyň şonu bir ilmi esasda derňeýärdi. Yine şeýlede Türkmenistanda keramatly ýerleriň, taryh şahslaryň gelip çykyşy, şoň bilen baglanyşykly taryhy ilmi esasda öwrenip halk köpçüligine ýetirmäge tendensiýady. Yine şonu
Kimi de bilelikte işlemek nesip etdi. Allah berdi ağanın käbir häsiýetleri häzir meň ýadymda galypdyr. Ondan bäri gaty köp ýyllar geçenem bolsa, ol gaty özüne talykatlar barýardy. Özümden kiçilim eşker, onun bir de gerekli yerinde degeli maslahat berýärdi. Ine soňundan o biziň bölümçemede Allah berdi ağanyň özü ýol başçylyk etdi. Şu ilmi nähili bir delillere talyglanmalydygy hakynda, şu delillerini nähili şu yerlerine goýmak hakynda da köp maglumatlar berýärdi. Muň ýanyna bir näçe alymlar gelýärdiler. Bular çay başynda söhbetleşdik edýärdiler. Magtymly Pragynyň başgara durmuş hakynda, Magtymly Pragynyň goşgulary hakynda, ine şonýalyk bir gyzykly söhbetleri diňlemek bizi çedim gaty ýakymlydy. Ine şonu käwatynda Allah berdi ağanyň aýdýan ýadymy düşe. Meniň ulagymna diýe hemişe ulagymna pil bolýardy. Men işten soň diýe maşgalamam alyp köplen gezmäne gidýän tebigaty diýe. Ine ondan şo ýerde diýe özünden bir gögüren agaçlary barmy, şonýalyk zatlar bolsa diýe men şo pilim alyp şoň düýbüni ýumşatýan diýe. Ya bolmasa şo bayırlara barmam yer depýän diýetdi. Indi oýlanyp otursaň dogrudan şol halipanyň şol edýän işleri tebigatyn peýdaly zatlarda şol agaçlaryň düýünüň ýumşadylmagy, ya bolmasa şol bayırlardaky ýerlerde depip gaýtmam men diýe hem jan saglygym üçin hem şo topragyň ýumşak bolmagy üçin men şo hemesi şo pili kaptalynda saklaýan maşgalamam ýanym bilen alyp gidýän. Ine şu bukçada ýekeje sahypa bar eken. Bu sahypada ýazylan goşgum hut şahyr ýazyjy Allaýberdi Haýydowyň öz gol ýazmasy. Ine muny saralyp solup barýan syýan setirlerini okumak mümkinçiligi bar. Men häzir size şu setirlerini okap berýän. Bu joda gysga setirler ýöne mektebiň bagy. Aynanyň öňünde onlap ýaş nahal mugallimim bilen çağalar ekdi. Pasıllar gözeli yad gelen mahal, puğdoklara yaşıl yapraklar çıktı. Asman duray, güneş nurunu dökýä. Otogdan görünýä yaşıl nahallar, yap-yaşıl yapraklar gözüňe ýakýa. Mektep bagy çümer geçen soň ýyllar. Şahyryň şuny özüniň mektepde okaýaka, sınıp otogyny oturup penjereden seredip mektebiň daşarsyna bagy ekýän mugallim, bagy ekýän okuwçylary gözüňe getirip, bir näçe ýyllardan soň şol ekilen baglar kökürüp, ösüp, boýalyp, mektebimiziň daş töweregi baga bürülür diýip, sınıp otogyny partada oturan okuwçy oglanjyk ine şeýle pikir ýöredipdir. Şahyrymyzyň edilşi goşgusyny bir Merkezi Döwlet Arhiwine gelip okap görelmizden soň onhut özüniň bilim alan mektebine gidip otoglaryny bolup edil şahyryň özüniň oturuşy ýaly mektep partasyny oturup görüp edil şol ýerden penjereden daşarek seredip gördük. Şahyrymyz Allaýberdi Haýydow ol ilkinji başlangıç bilimi hut şu owadaky mektepde bilim alýar. Ine biziň şu duran ýerimiz bar. Hojamad etrawynyň 5-nji orta mektebi. Şu mektebiň taryhyny öňkü hereket eden mekteplerde hut şahyrymyzyň özü okapdyr. 7 ýyllyk mektep eken ol wagtlar. Şol ýerlerde okapdyr. Onuň näme wagt geçýär, be o waň özüm giňelip, mektepleňem ýeri ütgäp, täze binalary gurulup, ine öz okan mektebi ine täze binasy gurulup şu ýerde hereket edýär. Bugün şahyrymyzyň hut özüniň okap giden ýerlerine biz ýeközümiz gelmedik. Dörejilik toparmazdan daşary ine şahyrymyzyň çowlujaklary bilen bilejek geldik. Biz ne häzir şu jigilemiz bilen bilelikde olan öz atalarynyň biziň şahyrymyzyň okan ýerlerine gelip bu ýerde häzirki wagtda bilim alýan çağajyklar bilen ýüzleşip molumlaňam käýer bilen söhbetde şoly bilen size ýetirmekçi ýöne biz şu mektebiň jümmüşine aralaşmakka Allaýberdi Haýydowyň çowlujaklarynyň berjek gurrunlaryny belki de olar goşga aýdyp bererler. Size ýetirip onsoň ne mektebe ýöremekçi. Häzir ilki bilen tanyş bolaýalyň şahyrymyzyň çowlujaklary. Hani ilki sen başla adyň aýdaý. Mergen Agamadow. Mergen jigimiz. Näçinji sınıpda okuyan? 4-nji sınıpda okuyan. Haýsy mektepde? Hojamad Etrawynyň 16-njy orta mektebinde. Tugaleme. Mergen niýdiňmi? Mergen hem goşgy bilýärmi? Aýdaý halkymyzam diňlesin.
Gün nurun çaymanka göğün yüzüne, acıgan horozlar kıyıgırıyar her gün. Bakar salam berse, dağ ödüdüme, toprağım eymirap buğarıyar her gün. Yaxşini iyi gördüm, beti öğrendim, az öğrettim, yani köp zat öğrendim. Göğnümden turmasa, sever perdentim, kıyılyar yüreğim ağırıyar her gün. Vaqt çağlap ötüp dur bir ot nemesli, bu dünyada yaşap dırız epesli. Görüp kuvan yarız, täze yaş nesli, qara saçlarımız ağarıyar her gün. Qaranok hiç açan yerin cemali, solup canlanıp dur semen deryalı. Göğnün süycü arzu hıyali, bizi iş başına çağırıyar her gün. Gatty goş ödem, sen goşgyny gatty go aýtdyň jegimjan, mergen kimin goşgysy be? Atam Allah verdi haydi funqy. Tugöleme saňa. Hani ne jegim sen? Aýt adyňy bize. Aynur Muradova. Nur Muradova. Nur jegimi dädir neçe ýaşynda şu wagt? 6 yaşımda. 6 ýaşyňda nesip bolsa 6 ýaşyňda bolar. Hepçik okuwa gelmeli. Özem Aynur jegimi hot öz atasynyň okak giden mektebine gelmeli. Nesip bolsa geljek gel. Goş gaýdyp berjekmi bize? Hany aýdany? Arka dağım sağ olsun, kurup beren bağım, çağacıklar saklanıyor, onun acap sağına. Sağ ol jegim, sağ ol. Öden bugün öz atasynyň hatyrasyny ene mektebe gelenine Aynurjan şaý dakanypjak bedenip gelipdir. Aynur jegim. Geljekde sene mektep okuwçysy bolup ökdögýjaga bolup ýetişmeň arzu edýär saňa. Bolýarmy? Sağ ol. Hani dowam edeliň ýene de aýda jegim. Adyň aýt senem. Ağamrat Kerven. Hawa haýsy mektepde okuýan, neçinji sınıpda? Aýda. 3-nji sınıpda okuýan. Haýsy mektep? Hoca Mahet Ramyň 6-njy orta mektebiniň. Mergeni bilen jigi doganmy onu siz? Hawa. Haýsy goşgyny aýtjak bize. Men Allah berdi diýen goşgysyny. Aýda. Bir başlan işimi gitmedim taşlap, hereden işimi ettim taraşlap, zehmet qazanna yaşlıktan başlap, atıldım qaynadım men Allah verdi. Paymedim iydirsem de payımı, dosta verdim son kase çayımı, iyinin boylan däli sulut çayını, korksam da boyladım men Allah verdi. Belki de saçağın nahar dudundan, yarın sekvetinden, çölün yarından, şoğunu toylan, aydım sağından, ganmadım, doymadım, men Allah verdi. Görýäňmi taňyz näme diýipdir? Şowhundan, aýdymdan, sazdan, adamlaň mehirli gatnaşyklaryndan doýmadım diýä ataňyz, he? Halky iýilgünine hili söýüpdir. Şeýlegerim köp sag bol. Saňa da geljekde bäşlik wakalarlaryny okumakly arzu edýän. Hanjygym senem maňa gurrun berjekmi özüň hakyny aýdaý bol? Men ağam Radov gerçek. Haýsy mektepde okuýan sen? 2-nji orta mektebinde. Türkmenabad şäherindäki, he? 2-nji orta mektepde neçinji sınıp sen? 1-nji. 1-nji sınıp tügeleme, 1-nji sınıp. Han senem ýeke jogaş gaýdyp ber bize, bol. Vatanımda her ýylyň öz adı var. Türkmenistan rowaşlygyň watany. Ýurdumyň ösüşinde bedawbady var. Türkmenistan rowaşlygyň watany. Gaty dogry aýdýaň. Ýylymyzyň ady näme? Türkmenistan rowaşlygyň watany. He, sag bol jegim, gaty goş gaýtdyň. Indi gideliňmi ataňyzyň bir wagtlaryny he okapdyr şu töwereklerde. Gidip ýüzleşeliň özüňiz ýaly çagajyklar göreliň. He, salamlaşalyň, ýörüň gideliň. Gel aýlar jegim. Hani ýörüňen? Ýörüň baralyň. Öz atalarynyň okan mektebine gidilenje geldik. Ara kesme wagtynda ene şu jigilerimiz bilen ýagnanyşdyk, dogruda bular bize garaşýan ekenler. Häzir hemmemiz Allah berdi haýydysdan kim nähil goşgy bilýärkä. Ine jigilerimizden soralyň. Gaýdylar oglanlar. Goş gaýdyp berjeňiz barmy? Şu howla gelenimden mektebiň howlusyna gelemden sag tarapda bir altyny baş buğdaýyň ösüp duranyny men gözüm düşdi. Ondan şahyryňyzda buğdaý atly goşgan bolmaly, şo ýadyňyza düşýän bilýärmi çagalar şonu? Aýdyp berjeňiz barmy? Hani beriňiz, aýdyp beräň şo buğdaý goşgysyny diňläýäliň. Ben aýdaýyn. Buğdaý sarı donlu güýz gelende, kolhozçylar ekdi buğdaý, ýeller kış diýip sözleşende, ýaşly ösüp çykdy buğdaý. Giň meýdana bedeg berip, oturdy ol pence urup, torgo işdi için dörüp, meýdan ýüzüni tutdy buğdaý. Günde ýagdy ýagyş, bulut oýnap başlandy gyş, ýerler doňup güýçlendi gyş, gar astynda ýatdy buğdaý. Gök gümürdäp bahar geldi, meýdanlary güldü bahar. Deniz kimin yelli seher acap tolkun etti buğdaý. Seypak baharın yelleri, yetiştirdi sümmülleri.
Gidledi belent silleri at göğsüne yetti boğday. Soğun döküp tomus düştü. Sümmüller ışıldaştı. Kuşkursak däneler biçdi. Altın öşkün attı boğday. Sağ boljygym aýdyp beren goşgyň üçin şu goşgyny eşdemde hut meňe meni özümiň çağalygym ýadyma düşki diýe sebäbi biz hem mektep okuwçysy döwrümez mektep maksatnamasyna kitapdy okapdyk, ýat tutupdyk. Şu goşgyny mugallimde höwes bilen aýdyp berip 5lik baha alardyk. Allah berdi Haýydyw kim ol çağalar? Şahir, ilkinci nowatda şahir ne? Şahir kim diýen ýaly? Goşgy bilen baglanyşykly goşgylaryndan bolmaly. Şondan aýdyp berjeňiz barmy? Men aýdaýyn. Goşgy näme? Goşgy diýmek näme dostlar? Agşam ertirmiş gysyny saçyp duran güldür goşgy. Bilbil däl bar uşlary ýesir eden onuň keşfi. Goşgy diýmek näme dostlar? Buýsan çilen bagda gezýän tawus kuşuň ýelegidir. Öwşün atar gyzyl ýaşyl iki özüň bilegidir. Goşgy diýmek näme dostlar? Hassalara hödürlenen gymmat baha dermandyr ol. Eger göwün kesellese derrew şifa berýändir ol. Netije çykarsak, hat ýatda galýan ýeri var setire. Baglarda gezip ýören ýa tawus kuşuň ýelegidir diýär goşga. Ol gözellik paýlaýarda adama, he? Demek goşgym şeýlekeni. Sag bolyň jigilem aýdyp beren goşgularyňyz üçin haýsysyna ýüzlenseň jigilemimiziň hemmesi hem şahyrymyzyň goşgulary bilýärler. Ödürüm höwes bilen men aýdaýyn diýärler bolen. Men şeýle begenýän şoňa. Sebäbi şahyrymyzy öwrenýärler, hormat goýýarlar diýmek, şygyrlaryna hersi özüni görüp bilýär. Şoň üçin hemmäňe köp sag bolyň jigilem. Okuwda diňe 5lik bahalar, geljekde üstünlük, belki de ýol uzak, biziň awadan ýurdumyz bar, arkadagly zamanamyzda geljekde bir neçe ýyllardan soň siziň hem ýokary okuw mekteplerde okap ýören döwürleňiz paýtagtymyz Aşgabatda ýa-da ýerlerde duşuşmak, diýdarlaşmak nesip eder bize diýip umyd edýän. Bolýanla jigilem, sag bolyň, sagaman jokaň, size üstünlük arzu edýäs, ýürüň ona gaýdalaň Aýnurjan. Hana mektep bagyňyza elipilije oglanlar ma bar işläp ýör. Olaňam ýanyna baraýalyň jigilem. Ýürüň bark göreliň. Olar baglaryň düýüni depýärler, suwarýarlar, ana işläp ýörler. Olar bilen hem ýüzleşip geçäýeliň. Bag ekmeğini gowy görýäňizmi? Gerçekçigim, he? Bag ekmeğini gowy görýäňizmi? Hawa. Nesip bolsun, her ýylda siz hem bag ekin bolýarmy? Bag ekseň, ine arkadagymyz aýdýara. Kim diye bag ekse şonuň ýaşy bagydyr diye. Şoň üçin hükman bag ekmeli. Ana seredin oglanlar ma yer depýärler. Olaňam armasyny ýetiräýeliň, ýürüň. Jigilem arma boryň. Bar olaň. Tügeleme yer depýäňizmi? Baglaň düýüni ýumşadýaňyz, tügelem. Şeýle gowannym şu wagt daşyňyzdan görüp, häl çagajyklar bilen sınıp otagyna kaq aýnadan gördüm işläp oturanyňyzy. Şeýle gowy işlemek. Ine şahyrymyzam zähmet terbiýesini şeýle taryp edip geçýär. Özüm zähmet çekmeýän gowy görüpdir. Şu pili görüp şu wagt işläp oturşyňyzy şahyrymyzyň pilliýen goşgysy ýadyma düşdi. Siz şonu bilýäňizmi? Bilýäňizmi? Hany aýdyp berjekmisiňiz? Ilki özüň tanışdyraý. Men Lewaf vilayatynyň Gojama aýtrabynyň 5-nji orta mektebiniň 8-nji synıfda goşsy Merdan Atymrad. Men şahyryň çoğulu bolýan. Şeýlemi? Onna hasam gowy. Hanonna pil hakynda ýadan goşgysyndan aýdyp berani? Haçan görseň ýalpyldap dur, aýna ýaly meniň pilim bilen awat boldy, bag bosanym, aty diýilim. Pilim bilen awat boldy, bag bosanym, aty diýilim. Ýene kim aýdyp berjek? Dowamyny, hani? Bag bosanym, aty diýilim. Al öwsýär, gög öwsýär, meniň pilim gara ýeri, päk kesen ýaly kesýär. Ýene de, hani? Päk kesen ýaly kesýär, çayırlaryň damaryny zähmet çekip itelýär, ol öwsün etýär, görüň ony. Tügelim, dowam etjeňiz barmy goşgyny? Hem gelýär. Öwsün etýär, görüň ony. Ýaldyrap dur meniň pilim, har bolanok, paslanok, ol zehin pilden alsın tälim. Zehin pilden alsın tälim, zähmet çekip öwsün atsyn, her gün saýyn ömrümizi ballaryny artyk gatsyn. Zehin pilden alsın tälim diye. Şu ýerde şahyr näme diýjek bolupdyr jigilem? Özüň zehinli insan-da, zehinli adam zähmetden niýe tälim alsyn, zehinim goý diýipdir, şeýlemi? Şoň üçin madama zähmet terbiýesi iň bir
wajip zatlaň biri. Siz hem şey dipçik işläp, o zähmet sapagynda mı häzir şu wagty? Zähmet sapagynda da boş wagtlaryňyzda şey dipçik baga üns berseňiz, gara şu zatlar sizdäki zehiniň taplanmagyna getirýär. Onu ýene bir gezek arma waryň, hawa gowy günlerde ýene duşuşmak nesip etsin hemmemizde. Köp sag bolun, sagamanja işläň, okaň bolýar. Sag bolun onu. Sag bolun. Şu hayran kalmalı, alaverde şu bir durkunu saklayattı. Şu işe gelen vaktinde aratta giyinen, ödüm şu bir salatın hareketleri, gürlerde ağrı türlep, ödü köp gürlemeyen, köpten kaptalına kıyını gepletmeye çalışan yardıma düşüyordu. Şu sohbetleşini köprek gepledip, şunu dinlep ondan sonra netice çıkarırdı da. Yani bizim dinlep otururduk. Yine yanım görün ettiğiniz mihman paralık hakkında. Öymede yine düğün mihman geldi planı uğrattık. Ya olmasa şunun planı gelmeli. O düğüne bir Türkmen yazı şahirlerinden değil. Türkmen hattana plan yazısı geliptir. Şunu ertir. Bir de mihmansılığa çağırdım şunu. Öymede mihman geldi. Ayda otururlar men yardıma düşüyor. Şeyde de şu Öde Abdullayev'in adını köpnet ağdayattı. Öde Abdullayev bizim ödüm oğlumuz. Şoň üçin Öde Abdullayev hakkında aýdylan şu aýdýan zatları men ýadymdan alypdyrdım. Bir gerek şu Allahyberdagy maňa şu hat ýazylýan enzamdan o döwürde häzirki kompýuterler ýok. Hat ýazylýan enzam bardy. Şondan geçirilen goşgular ýygyndysyny berdim. Men täze kitabym şoň içindegiden harp ýalňaçlaryny teretip berdi. Ondan şu goşgularyny ürçetip okudum. Ine şonu itaatym mesele tebigat meselesi. Tebigat bir canly, ana şu wat gün çykyp dur, ýa bolmasa çeşme akyp dur diýen nokta, şu çeşmenin bir şonuň bir gögüni bar, adamlaşdyryp, ýa bolmasa günüň şöhletini bir adamlaşdyryp, ene şonuň hemmesiniň bir aňyrtyny bir canly, şonu geplep bilýän, duýup bilýän, söýüp bilýän, adamlara kömek edip bilýän bir görnüşde görkezýär da, canly görnüşde görkezýär. Niýan depderiniň şu sahypasyny sorup barýan sitirlerde şahirimiz ne dan atanny diýip köp nakot goýupdyrdy. Ýene de bir goşgysyny ýazyp galdyrypdyr şu ýerde. Şahir dangdanlary, seherleri, günüň dogup gelýän çagyna ýa-da giýjelerini, asy gün örtanlarda, gara ak öýlenlerde tebigat bilen çöl sehrasy bilen ýüzleşip şolar barada goşgy düzmekligi gaty özüne golay saýan eken. Ine şu ýerdäki käbir setirler men size okap bereýin. Çöllü seyil edýän seher şemali, gök otlaryň ajap ýakymly iýsin. Getirdi çopany her günkü ýaly, ol süren wagtda öre sürsin. Sürdi ol sürüni çal bulutlaryň düýün kümüş suw bilen ýuwan ýerine. Sürdi sürsin bol ýerine gök otlaň goýunlar enaýy otlap ýör ine. Ne ajaýyp pe kowaly durdan, dowurlar meskeni çölüň goýnuny jyňyrdaýa dynman jaň sürü ýol başçysy serkäň boýnuny. Şahirimiz şu setirlerde dangdan kay herekede gelýän çölüň öz boluşly adamlar bilen hyzmatdaşlygyny beýan edýär. Dangdanlar özi çağalykdan sehralyga çykyp, gyzylguma çykyp, dogup gelýän güni bilen ýüzleşer eken. Bizim şahirimiziň şol ýagşy enliklerini eýerip, bizim hut oň öz dogduk owasyny bolup, dogup gelýän güni ak dangdanlarda garşy alyp gördük. Şahiriň Mekan owasynyň bugünkü seherini dogup gelýän güni bizim maňlaýymyza sylyp garşy aldyk. Bir günäsiz şaga ýaly gün dogup gelýär diýip şahirlerimizin biri diýse, ýene de şahirliň biri seherler gün şöhlesi, giýjeler ay şoglusy diýip şeýle saatlaşykly sözler bilen günüň dogup gelişini wasf edipdirler. Şahir Allahyberdi Haýydow bolsa günüň dogup gelişini meherli dosta meňzedipdir. Asmanyň beýik zat barmy älemde? Asman belint dağlardan beýik, bully kowalayan şemalyn beýik, dost ýaly meherli günnünni beýik, görip ýaly sowuk aýdynny beýik. Asmanyň giňrek zat barmy älemde? Asman garagymdan, gyzylgymdan giň, asman ýüz deňizli okyandan giň. Giň ol teleskopyň göz ýetiminden, asman
yazıcının dünyasından giň. Asmanyň temiz zat barmy älemde? Asman çeşmeleriň sugundan temiz, asman gözel gyzyň keşfinden temiz, asman güz çyğyndan çağı kalbyndan hemişe temizdi, şu gün hem temiz. Şahirmiş şeýle diýmek bilen ir säherler daňdanlar asmana bakıp, günüň günürtan çağı asmany synlap, gijelerine yıldızlı aýly asmana bakıp, ini şu töwerekliň öz mekan owasynyň bütün älemiň waspyny ýazyp gidipdir. Bizim şahirimiziň wasp edişi ýaly şu asman giňişligini günüň durly wagtyny Gazalgymyň üstünde durup şahiriň ruhuny, dünýäni şahir gözü bilen görmek isledik. Hanha gün dogup gelýär mehriban adamlar. Atalarymyz güni her gün ir säherde maňlaýyny sylypdyr. Şeýdibem günnün özüne ýagşy umyd edip, ýagşy ynanç bilen adamyň günnüki ırsgalyny paýlaýar diýip güne te asmana galynça seredip durupdyrlar. Döredi özümde ine şu pikir. Akıllar adamlar asman dek beýik, asman dek giň bolýandyrlar hemişe. Asman dek pekizi bolýandyr olar. Döredi özümde ine şu pikir diýip asman giňişligini emele gelýän gözelligi şahirimiz günüň dogup gelýän çagyny ak saçly mehrim eneň ýylgyrşyna meňzedipdir. Bizim şahiriň sözlerde beýan eden şol gözelligini gün dogup gelýärkä görmek isläp, ini Gazalgymyň üstünden siz bilen ýüzleşýär. Edil şu wagtky dogup gelýän gün gabat garşymyzda duran şahiriň mekan owasynyň üstüne şöhle saçýar. Gazalgymyň üstüne şöhle saçýan gün çöl tebigatyny has hem öwüşgünli görkezýär. Gazalgym bilen şu çöl bilen asmanyň birleşýän ýerinden ýylgyryp dogan gün biziň hemmemize hoş habar boşlayan kimin. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bolsa, her dogup gelýän gün arkadagly zamanada adamlara bagyt boşlap gelýär. Men Hojamad etrawynyň mekan owasynyň ýaşaýjysy Akmurat Ahmedow. Şu gün biziň owamyz Uludawara, sebäbi biziň owadaşymyz meniňe hutduldagi hemsaýam merhum Allaberdi Haýydypyň ýatlama gününi belläp geçerdi. Şunuň ýany merhumlary ýatlama günü bilen belläp geçmeklige ýol açan hormatly we gahrman arkadagymyza uly sag bolsun aýdýaryn. Goý jan sag bolsun, işere wadelsin Allaberdi Haýydyp bilen men goňşy inesi bardy bir sil mama dep garja mama. Olkan işelerde yaran ýokdy. Bir ala sygyryny bakyp hemişe atıl meydanlarında da öýünde bolýardy. Daýhançylyk işlerine hem şu ogluny Allaberdi Haýydyp iýerýärdi. Biz bolsa oglanlar bolup şol Allaberdi Haýydyp haçan işden gelerkä diýip onuň öýüniň ýanynda sogalan bilen oýnap ýörýärdik. Ol ören güýçli şahir. Bir zat barada maňa goşup berdiýsen, ýani bir zat tarif etjek diýsen, ol edil gurundakydan ýani oglanlar her maňa da goşup berdi, maňa da goşup ber, goşuýaman köp goşdurýardyk şoňa. Allaberdi Haýydyp ýeti şahir. Dagyň depesinden hilin gaýdyşy ýanak bir zat bardy goşak diýdi, onuň aňyrdan çoğup gelýär. Sebäbi türkmende bir nakal bar. Guýma gursak bolmasa, dürtme gursak neýlesin diýe. Onda hakyky guýma gursak bar. Mektebi gutarandan soň watançy gazetine işe gitdi. Şo ýerde jogapkar sekreter bolup işledi. Men şo ýerde de onuň bilen gatnaşymy dowam edýär. Aşgabatda bolanda da men hemişe Allaberdi agamyň ýanyna baryp gurrun edip hal ahwalyny soraşyp ören mehirli karşı alyan adamdy. Eden ýagşaryklar üçin Allaberdi Haýydyp hiç wagt ýadymdan çykarmaryn. Allaberdi Haýydyp bir aşyk men diýen goşgusyna şo barada men bir zat aýtmak isleýän bir
İran maksatı geldi, oğlan maksadı ya. Şol oğlan maksaydı, men Türkmen aydımlarının köpüdünü onu aydan göle, şol Allah verdi hayıdım, aşık menden korsusunun söydem, sağdam, yaman gelişiyor, men şonu aydıp bereyim deyip, bir iki Türkmen halka Allah verdi hayıtımın dörödücülerine baka vermen, hatta şol İranlı oğlan bağışayım sonra tele yayılımda, ulu baka verdi. Hormatlı arkadağımız mirası uğrunmana, tarihi uğrunmana, ona dörüdücülük semeleşmana yol açtı. Men şunun yani yatlama gepleşiklerini tayarlamana, sonra yol açın, kahraman hem de mehriban arkadağımıza ulusak olsun aydan, arkadağımızın cansan olsun, başı dik olsun, işir oğaz alsın. Bizim koşuk yatan vaktımda yine şu Alaverdi ağanın hayatiyetlerinin uğralıp şu bir tebigat bilen gepleşen görünüşünde şu aydırdı da şu her dip bağınım, her dip gülüngüm, şu bir üstleyen şemalığım, ödünün bir duygusu var, ödünün bir fikri var, onun bir açık olayan zatı var dip aydı yani yadıma düşüyor. Yine onun yanlışlarına tereddüt verdim diyen kitabım, yine şu 86. yılda kitap bulup halk köpçülüğüne yeterildi de. Söýgü alamatları deyip. Şu döwürde de aýdylýardy Allaverdi ağa gaty köp aýdymlar ýadana şahyrdy da güle diýen bir aýdym bar deyip. Ine şonu men ýadyma düşedi bir çağıra çykwatymy radioda herşin aýdýatdy. Ol aýdyşyk görnüşinde de. Agşam işden gelip birgi teýle çykar güle. Söýgüden söýüp asman hergi için ýakar güle. Ondan gyz jogap berýärdi. Agşam işden gelip birgi teýle çykýar güle. Gep ödüňde bolmasa da için ýakar güle. Onun öde awat, ysga awat, akly durup gögüne awat. Çağa ýalymy dama şat dünýä bakar güle diýär. Onun gyzyna jogap berýärdi. Ödüm adat, ysgym adat, aklym durup gögüne awat. Çağa ýalymy dama şat dünýä bakar güle diýip. Ine biziň ýaşy mektepde okuyan döwürmede şol aýdym. Ine şu aýdan waty ýadyma düşdi de benim ýadymda galypdyrdy. Helisini radioda, telewideniyede ürçedip aýdylýan aýdymlaryň biridi. Akşam işten gelip birgi eýle çykar güle. Tarňy aýtdan ergi için ýakar güle. Allaverdi ağanın şu çağa bolan mehri beýleki goşgularyna da bar. Beýleki goşgularyna ýöne ine şunda hatam bir ütgeşik duýulýardy şuny. Şu döwürde ähli aýdymçylar aýdyrdylar da. Gara gözüň garamykdyk, agdyň gyzyl gül çağıç. Hany görked ak diýişini zykır gül çağıç. Aýt bilýänje sözleriňi çykan bolsa dil çağıç. Ak göýnüň kir bolarmy? Degir aýtam el çağıç. İşten ören arıp geldim. Bir hedil ver, kel çağıç. Şu goşyň gözünde de şu çağa bolan mehr söýügi, soňgur mehr bar. Şu durmuş gelen hedil zatdan şu goşykda da ýene dowam edýär. Gonjum çağa diýär. İşten arıp gelsem karşılar gülüp, göwnümi göterýän begenjim çağa. Ýaşaryn men ýyllar bilen beý gelip, ta bolsun, şat bolsun dayanjym çağa, hem ertir hem agşam gonjum çağa. Ine şu ýerde şu biziň gelecek nesillerimiz bizim vatanımızda beýgeljek, ene gelecek ýaş nesillere bolan söýgi, sebäbi çağa mehri söýgülen bolýar. Şahyrymyz ödürjülügini şeýle belleýär. Hemme adamyň guwanýan zady deň däldir. Bir adamyň beýleki adamnyň guwanýan düşünjesi, guwanýan zatlary tapawutlanýar. Mysal üçin deňizçi balyga guwanýar, ýa-da demirçi ussa öz ýasan göze gelýuli zatlaryna guwanýar, ýa-da daýhan eken tohumynyň miwe berişine guwanýar, zerger öz ýasan şaý sepine guwanýar. Ýöne bularyň hemmesi bolyn bir düşünjeň, bir maksadyň daşyna jemlenýär. Oň hemmesi zähmet bilen baglanşykly diýilýän pikiri Allaverdi Haýydow ödürjülügini ösürýär. Ine şolar ýaly goşgularyň hemmesini zähmetiň töweregine jemleýän goşgularyň ençemesi rus diline edilen terjimesi bilen bilelikde hat ýazylýan enjamdan geçirilip şu bokçada saklanylýan eken. Türkmen edebiýatynyň
häzirki döwürdäki ýaly şeýle gowy edebiýat bolmagyna esasy uly goşun ýazgylaň, şahirlaň ady agdalanyna ilki bilen Allah berdi haýydyp ýadyma düşýärdi. Sebäbi şu bar bide wagt bir saga döwürmez bolenim şo döwürden başlap Allah berdi haýydypyň şahir hökmünde şu tanylyp şeýle bir meşhur bolup başlan wagty yigitlik çagy diýip bir goşgular kitap çykdy. Şol kitap şeýle bir ullakan bir seslenme döretdi-de bütün okuyucularyň arasynda şu birinji kitabyndan başlap eýýän bir öň hatary çykmany başardy. Özüniň bir umut joşgunly bir şeýle zihiniň şeýle duruy wagty özüni ikrar etdirmäni başardy. Allah'dan şahriyeti bu bir Türkmen edebiýatyny ullakan täzelik boldy da. Bir edebiýatda da şeýle bir joşgunly, tolkunly bir gelýär-de bir güýçli. Nesil gelýär. Meselem Rahmet Seýidow, Gara Seýitliýew dagyn bir şu Türkmen şahriyetine şeýle bir näzik bir ajaýyp iňçe lirikany getirenden soňra ýa-da Kerim Uran Efesow Allah berdi aga Mehmet Seýidow Bernazar Hudaýnazar şeýdip ýylyna bir şoňalyk bir güýçli bir nesil geldi. Onuň soň Allah berdi şo ýerdäki turuwastan öz orny, öz äheňi aýyl-taýyl boldy da. Hiç kim şoň goşgularyny başga bir şahyryň goşgusy bilen garşdyryp çalışyp bilmeýär. Aýdymçylar, sadandalar, kompozitorlar bularam gaty duýgur adamlarda. Şoňalyk şahyryň gelenini, şoňalyk goşgularyň dörýäni bular derrep iýlen öňürti görýärler hem sada geçirýärler, sada salýarlar da. Şo Allah berdi şuma diýsem edil diýemden hä diýerler Belent dağdan iýnen çeşme tolgunlaryň näde keresme men bir ýalňy galan tesne çöller ýatyr aramyzda diýip çağalykdan eýem bulamyň ganan aýdymy dağdan akan çeşme tolgunlaryň näde keresme men bir ýalňy galan tesne çöller ýatyr aramyzda çöller ýatyr aramyzda şeýle goşgular, şeýle setirler Allah berdi aganda. Başga da kän onu aýdyp otursaň, sanap otursaň, esasy zat şo taýda bellemeli zat Allah berdi bir şo goşgularynyň şeýle sada golaýlygy, sada laýyklygy özüm onu Allah berdi bir wara goşgyň ehli tärlerini bilýänem bolsa goşgu dizmän. Şol bir ýürüýte şon tär etsek bolup, ulanjak bolup, şoňalyk bir özüniň nähili ökdeligini, usatlygyny görkezjek bolýan şahyr däl-de ol öz bolşýaly, gelşýaly, şeýle tebiği äheňde, tebiği özüniň bir owazy bilen ýazýatda goşgular. Ýene de bir esasy bir aýdasym gelýän atlaryň biri şol Allah berdi agadagydan soňky gelen şahirler Gurbanazar Ediýew, Halil Quliýew, Itanmaz Nuriýew, Anwar Agabaýew şoňalyk bir ajaýyp umut bir neslin gelmegine de sebäp bolan şahirlaryň biri mene Allah berdi agam kadýan şol şo öz goşgulary bilen de ödem başta bir hil nusgawy görnüşde şoňalyla başlandy Allah berdi agada olam gat kynda. Her bir sözüň seniň her bir sesiriň hataply bolmaly. O taýda diňe owaz bir owdan bir gelşikli sözler entek ýeterlik däl. O taýda pikirim aýtman başarmalylar. Şo setirleň arasynda ullakan oňut pikirlerim gerekde. Ana şol Allah berdi haýydypyň goşgularyny şu ilki bilen özüne çeken zat soň owazlygy, seperligi bilen birlikde soň şeýle duruy pikirlere baýlygy, şoňalyk bir deňestirmelere, meňletmelere baýlygy da goşgularynyň poemalarynyň dörjüginiň bir soňky bir batançaklaryny Allah berdi Türkmen poeziýasyny ak goşgyna getirdi. Onuň öňüm bar ýazylan ak goşgular barp o gorkudaty desanny, şadesanny şonu da ak goşgu bar da, emma
soňky döwrüň häzirki zaman türkmen şygryýatynyň şo meýdanyny ak goşguýynyň özüni şeýle ikrar etdirmegi Allah berdi ilkinji nowatda şoň hyzmaty bolmaly. Görämäge aňsazam ýaly bir ýok ol iň kyn görnüşlerini goşguýynyň iň kyn görnüşleriň biri şol. Diňe öz pikirleri bilen öz dürüstligi bilen başagy bolup gören adam däli bir şeýle açyk adam diýip pikirini hiç açan girläp durýan adam däli-de. Gönümül batyrgy aýdyp bilýän adamdy. İslendik adamyň, islendik ýazyň, ýa şahyryň dürüstligi hakda, edebiýat hakda, durmuş hakda, şu biziň edebiýatymyzda erkin gürlemäni, erkin ýazmany, biziň edebiýatymyzda öwrüden ýazgylaň, şahyrlaň biri Allah berdi. Ine şu bokçada şahyr Allahyberdi Haýydowyň Gara Seyitliň goşgulary hakynda eden bellikleri beren synlary saklanylýan eken. Ol şol döwür ýazgy şahyrlarynyň eserlerini özüniň pikirlerini goşup durupdyr. Ine şunda käbir pikirleri siziň ümsüňizi çekmekçi. Şu ýerde Allahyberdi Haýydow şeýle belleýär. Goşgulary oňat, goşgularyň alaýtada syýasy manysy güýçli. Emma käbir setirlerde bogun hemde saatlaşyk taýdan gowşokluk duyulýar. Bir topar goşgularda setirleriň belli bir tertibi ýok diýip ine şeýle bir näçe bellikler aýdylýardy. Şoňa getirilen misallaryň arasynda şeýle diýilýär. Gara Seyitliň ekişiňiz şogly bolsun goşgusyny şeýle setirba. Ekiş üçin saklanan bar tohumlar edilýär. Şahyryň şeýle diýmegi bolanok diýip Allahyberdi Haýydow belleýär. Çigitleriň hemmesi bir wada ezilmeýär. Çünki ekiş döwrü ol bir ýarym ay dowam edýär. Egerde bir wada ähli tohumlary ezip goýsaň, ol wagty geçýär. Aslynda tohum diňe 2 günlük edilip onuň derrew ýere ekilip başlanylýar. Sebäbi 2 günden köp edip saklasaň tohumy ol eýäm göwürüp başlaýar. Şeýdibim ekmekligi eýäm yaramly däl ol tohum diýip şahyr Allahyberdi Haýydow Gara Seyitliň goşgusyndaky aýdan pikirine garşy çykýar. Hakykatdan daýhançylykdan başy çykýan adamlar onu bilýändirler. Hemme tohumlary bir wada edip goýsaň, ol durly wagtlarda ekilýänligi üçin bir ýarym aýyň dowamyny tohum edilip saklanylsa ol zaýalanýar. Ine bu ýerde şahyryň diňe bir ýeti syňçy däli daýhançylykdan, owy hojalygyndan doly başynyň çykýanlygy şu ýerde öz-özü hemmeleri äşgär bolup durýar. Eserleri gatyçynda gaýdagyna meselem şahyrlyk bilen alymlyk ýa ýazgylyk bilen alymlyk ikisi görämäge kän bir oňuşmajak ýa-la. Sebäbi ilim ol öz başyna seper edebiýat ol bir öz başyna olynym ýöne şonu şodatlary bir saýlap utgoşdurup bilýär-de. Şuňlary deň derejede saklap galamyny deň tutup işläp bilýän bir seýrek zehinler bolýar-da. Ana şolaryň bir dallarda onu başarmagy gaty ullakan zehin gerekdir. Allah'dan şu bir wagt Türkmen radiosunda da kän ýyllar işlerini bilýär. O wagtlar bize has bir ýaş wagtymyz. Bize mana şuň günler hem häzir Allah berdi Haýydow ýaly şeýle ussat ýazgylaň, şahyrlaň, alymlaň na eden işleri biziň hemmämiz üçin şuňky güneşeni nusholuk, jepakeşlik bilen şeýle bir janypkeşlik bilen işleýişleri, dürüdüşleri, edebiýat üçin dürüjligi, edebiýaty, ilmi, ähli zatdan ilerde goýup şeýdip işlediler-de. Şoň üçin hem şeýle gowy eserler bir topar sanardan kän bir topar eserler miras goýup gitdiler. Şol miras galan biziň bir edebi gymmatlygymyza, ruhy gymmatlyklarymyza öwrülen şol eserler şuň günlere biziň hemmämiz üçin oňat bir görürli nusha şolardan entegem öwrenýärmiz. Ýene geljekde de inniki nesillere de Allah berdi Haýydow ýaly ýazgylaň, şahyrlaň dürüsligini öwrenere gaty zatkän. Şoňaly beýik bir şahyrlaň, ýazgylaň şulaň bir hormatyny
saklap mertebesini hasa mundan beýlägem ýokary galdyryp hormatly prezidentimiz Gahrman arkadagymyz şolary bir ýatlamaga, şolar hakda gowy işler ýazmaga, ýatlamalar ýazmaga, ýa-da şeýle gepleşikler etmäge, şeýle giň mümkinçilikler hormatly prezidentimiz döredýär. Şoň üçin biz Gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize mudama alkyş aýdýar. Hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadagymyzyň belent başy aman bolsun, hem özünün ajaýyp bir zehini, jowhur zehini bilen bize bagş edýän eserleriniň, seper eserleriniň, ilmi işleriniň höwür köp bolsun, belent başy aman bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli beýik tutumly işleriniň hemmesi mudama rowaj alsyn. Söhbeti özgü ýewsuba aramyzda joraglagy aňyrdan bugün mihman bolup studiýamyza geleňizde eliňizde şol kuş tahtasynam alyp geldiňiz. Olsa men badabat düşündim. Şahyrymyzyň geçen ýoluna degişlidigine biz indi şu körpe ogly Nur Mämetleň öýünde bolanmyzda da ömrüniň soňky döwürlerini oýnan kuştuny şol ýerde gördük, ýüzleşdik, ýazgy edip aldyk. Size söhbeti geçirýän şoňa seretmekligiň özü siziň özüňiziň hem kän ýatlamalary bilýändiňizi, bize de käbirlerini ýetirjekdiňizi bize habar berip dur. Allah berdagy ýazgy, şahyr, ýöne ol sada bir adamdy. Onu uly bilen uly, kiçi bilen kiçi diýip ýaňy ýazgylar görünmärdi. Ýöne hakykatdan bir täsin adamdy da. Men bir zady gün gördüm, şu Mahtum Ulyň 250 ýyllygy bolanda Moskwada. Şonda Allah berdi Haýydow, onuň Kerim Gurbanypes we beleki Anna Kovus ýazgylar Moskwaga gitdiler da. Şonda men Allah berdi agany demir ýol menziline otla münmäne getirdim. Onu şonu sen diýdi dur diýdi, bir salym dur diýdi. Onu aňyrdan biri ılgak gelýär eken, çalt ýöräp da. Onu görsem Kerim Gurbanypesow. Onu men şu zady köp adama görürüm berýän da. Täsin gördüm. Men o wagtlar ýaşdym, olar epesli ýaşan adamlar. Gaty täsin gördüm şonda. Edil garabol çağalar ýaly bir-birini yumruklaşyp heziletdiler da. Şonda men täsin galan zatym şu adam mümkin garryan däldir ýüreginde de. Dogrydan edil ýaş çağa ýaldy. Biz men üçin bir geň zat, ikisi bir belli tanymaly adamlar döwletde, ýurtda epesli ýaşan. Ýöne hereketleri edil çağan kyýaly da. Ýüregi çağan kyýaly diýip bolýan. Şu wagt nähil sizin hä? Siziň ýaşyňyzdadyr da. Şu wagt şolar hä? Nähil ýüregiňiz şu wagt? Men kim soňarrak o. Şeýle gerek, şu adam näçe paýhasyň akylyň goýuluşsa da ýürek şol çağalygy ýaşlygy küýseýän bolmaly. Mümkin o. Hakykatdan men ýaşdyrny duýýan, özüň ýaş duýýan. Şoň garramazlygyna idarkär. Şol çağany söýüp bilmek, çağa häsiýetini gaýtala bilmekligiň özüm adamyň kämilliginden habar berýär. Ol diňe o biziň aýdan zadymyz däl ol. Hawa ol dünýä bilermenleri şu tejribäni galyrypdyrlar bize aýdyp. Şol çağa hereketini gaýtala bilmek, çağa häsiýetine girip bilmekligiň özüm zihni kuýbulyň bir görnüşi diýip hasaplaýarlar. Halipa ýazgylarda bardy, gaty bir ine şol gowy häsiýetdi. Dörejiligi iş, agyr iş. Bütün süngün sıkılıp zehinin orta olup edilýän iş ýada diýäbi. Ne şoň ýaly gatnaşyklar, bir hili çağalara mahsus gatnaşyklar, özara mehrem gatnaşyklar ýada ulyň çykarýardy. Edebiýat ulgamynda şo bir hakynda aýdan degişmelerim şo eşdiler durardy. Dogry. Döredijiligiň wekilleriniň esasy şolara mahsus häsiýetler. Özara agdyrligi, mehremligi, o bire golda bu gaty duýdurýar da şolar. Doğru. Ha düşünmek üçinem goýdy. Şo dartgynlygy aradan aýyrýar. Ine şu ýerde siziň ünsüňizi bir goşgusyna çekmekçi. Mugallimyň okuwçysyna aýdan sözi. Bilýärin okuwçym, maňa uýýarsyň. Her ýalňyşyň sapak boluşy ýaly. Her bir adam saňa mugallim bolar. Öwrenmäge çalyş her mugallimden ýöne özüň üçin uly mugallim. Esasy mugallim seniň özüňsiň. Esasy sapagyň ýalňyşlaryňdyr. Madama mugallimyň gerekdigi, mugallimden tälim almalydygy ýöne durmuşda
ilkinji nowatda her kim özüniň mugallimydyr diýip şeýle jaýdar pikiri şahyr orta çykarypdyr. Hemişe öwrenip gezmekligini, özüňi taplap gezmeliligini aýtmak bilen bir hatarda şol düşünje bolsa goşunt goşup bilýän bir mugallim, biram her kimiň özüdigini ýadyňdan çykarmalyligini şu soňlama bendini şahyrmy ýazyp galypdyr. Eýem 1977-nji ýyllar şahyryň kämil çykan döwürleri, döredüjülükde de, durmuşda da, zähmet tejribesinde de kämillik ýolunaky aýdylan ýazylan pikirler näşe bukçada saklanylýar. Onun bu kuş hakkında bu yani doğru soradığınız bu kuş bir Allah verdi Hayidov'un kuştu. Hakikaten Allah verdi Hayidov kuştu kovu görüyordu kuşta oynamanı. Haçan varsan kurbançılığı vardı oyunda. Kurbançılığını bilen kuşta oynayadı. Eğer şu kurbançılığı bir iş çıkıp gelmese öyünü yürüyüp özü gidip getirip mecbur ediyordu kuşta oynamanı kurbançılığını. Nasıl kurbançılığının arasında zehirleniyordu. Men dedi, halis men helaget ya, her dinç gün men kuşta oynamalı deyip da. Bu kuş Allah verdi Hayidov'a bek yazıyımız berdi Kirbebayev soğuk beripdir. Şeýle mi? Ava. Öz aýdypmy deyip? Öz maň aýtdy şeýdi. Ondan oýnaýar ekende, berdi ağa bilen kuşta oýnaýar ekende. Öz gurrun beripdi. Görseňiz bu kuş täsindir. Täsin kuş. Ile kuşlary men güzüşdi. Berdi Kirbebayev maňa diýdi soğuk berdi diýdi şunu diýdi. Ondan maňa berdi sen sakla diýip. Şeýle mi? O çağlaryňy öwretdi, seni öwrün diýdi kuş. Ondan menim oýnap başladym ondan. Häzir aktygym bilen oýnaýan. Tübelen ona. Allah verdi Hayda, berdi Kerbabadan geçirilen Allah verdi Haydan hem öz nesillerini nege ýewsüne goýulypdyr, aktyk çowluklar şu wagt oýnaýarlar. Otursa da gatyrördi. Osa näçinden senden usulmorluk ýaňadan oýnap. Şu utyan saatini ýar oýnaýar da. Oýnaýar. Kuş takımda gurrun çıkanına göre bir kalıklı yankı ahval var. Ödüm at göçümünü kovu görürdü. At göçümünü kovu görürdü. Şol bir koşkusunda da var. Durmuş bir kuş doyunu, senem göç hanı. İn kovu göçümdür atın göçümü. Aladalar alıp bitti saçımı, kellem yılsır emma başım kel değildir dibine bir bendinde de ağlıyor. Lukman Hekim'de de var, başka da bir kısani yine geçmiş pekimdarlarında var. Kuş oyunu uzak yaşlılığa da bekbitli deyip yazıptırlar. Sebebi kelle beynini hemişe harekete getiriyor. O başka bir İlkinci Türkmen kuşçusu As-Suliňem ne Alham Seýilgäkine heykel dikilgin yankı Allah verdi heykeli dikilgi Alham Seýilgäkinde As-Suliň kam bar. Yine bir aýdyr bağlanşyk. Hawa. Şu wagt Allah verdi Hayidov hakyna gurrun edýäkak, oň oýnan kuşty hakyna, berdi Kirbabadan gelen şol serpay hakyna ýatlaýakak hökmançyl Alham Seýilgäkiniň bir-birini dowam edýän şu taýda bir öz boluşly geçen durmuşyň pursaty janlandyryp goýulan ilkinji Türkmen kuşçusy As-Suliň şol ýerde daşa siňdirilen heykeliniň bolmagyna saatlaşyk we bu da biziň döwrümizin arkadagymyzyň ýazyja da, şahyra da, bilermene de, ähli akyllarlara, ussatlara uly sarpa goýup bilýänligini, döwrümizin özüni bide janly şaýat şoň özi. Ine be şahyrymyzyň öz döredönje surat bokçasy dürli yerlerde, köpüsü şu yerde şahyrymyzyň saparda gedip gören suratlary eken, dürli döwletlerde bolupdyr Allah verdi Hayidov. Bu da dürli ýurtlaryň tebigatyny, binalarynyň öňlerine düşen suratlary şahyrymyz tebigat boljuda gowy görüpdir. Gepleşigimizi dowamly tomaşa etseňiz, şahyryň özüni tebigatdan hiç hili üzüňe duýmaýan şahyr ekendigini sizden tek ýene de göz ýetirirsiňiz. Yine gülleň arasynda dagy şeýle bir ol gülü söýüpdir şahyrymyz. Gülleň arasynda düşen suratlara marş ýerdine edil şoň özüm gülleň içinde düşülen surat. Şahyrda güller barada, goşgular bar. Gül üçin bu oturan görnüşi we suraty bar şu ýerde Hayidowyň. Her açylan güli baharda öwsýän şemalyň güýji bilen açylýanlygyny ol goşgularda şoň ýaly çeper meňzetmeler getiripdir. Şemal üfläp gülleri, gunçalary açýa diýip şeýle bir çeper fetirler galyryp giden eken. Ine Alham Seýilgäkine gelip
Biz şu ýerde şahyryň Güller atly goşgusyny okamaklygy özümize möwessa bildik. Gül ýaly gözel zat bardyr elbetde. Ýöne güllün gowuzada tapylmaz. Inni döwrüň uly kiçi toýlary bagşysız tutulur, gülsüz tutulmaz. Dünýä iýnin çağı bir tir çemenin, ýsynyň dem alyp uklarda ýatar. Ebedilik uka giden bennäniň üstüne dostlary gül baryn atar. Bağlarda köçäniň iki boyunny, güller hem ağaçlar ýaly lazımdyr. Eken yetiştiren her düýüp gülümüz biziň hoş sözümüz ýylgyrmamyzdyr. Şahyr tebigatdaky güllüň hemmesini adamzadyň ýylgyrşyna meňzedipdir. Ýa-da adam bu dünýä gelip ýaşaýşyň ödününde ýaşap, möwjürýän joşgunly durmuşda toýlaryň gülsüz tutulmaýanlygyny setirlerini anyk aýdyp geçýär. Gül ýaly gowuz zat bardyr dünýäde. Ýöne güllün gowuz zada görmedim. Ömrümdäki goýberen bir ýalňyşym dost ýarlara gülleri kän bermedim. Meniň ýaly husyt bolmaň ýigitler. Wagtal çemene pul harşlaň. Puluňyz az bolsa gyýyz gelinleri hiç bolmanyny birji bägül bagyşlaň. Şahyr Allaýberdi Haýydow tas 70 ýaş töwereginde dünýäden geçýär. Ol ömrüniň soňky ýyllaryna ýanky goşgyny ýazypdyr. Öz ömrüni şol ýaşalyp geçen ýyllary ölçerip döküp soňuna ol netije gelipdir. Ömrüni bir kem eden işiniň adamlara, dost ýarlaryna gül sowgat etmedik üçin ýa-da gülleri dostlar üçin pul harçlamadyk üçin özüni dünýäde ahmyrlyk hasar edipdir. Hemde şol bir adam ömrüniň gelen netijesini goşgusynyň setirleriniň üstü bilen geljek nesillere wagt edipdir. Birege gül sowgat etmekligi sargat edipdir. Şahyryň özüniň doly berjaý edip bilmedik. Emma ömrüň soňky pursatlaryna netije gelen mukaddesligi ýetiren şol beýik düşünjesine eýerip, bizim şahyryň daşa siňdirilen heykelini şu gül çemenine goýmak isledik. Goý şahyryň şeýle nesillere sargat edip giden adamlara gül sowgat etmek ýaly ýagşy ýörelgesi nesilleň arasynda dowam etsin. Adam haçanna dünýä gelende bäbejikkä ter güller bilen garşy alynýar. Otlug sözleri aýdylýar. Haçanna insan dünýäden ötenni de oň bakylygy siňdirilen heykelini ýene-de gül desseleri goýulýar. Ömür başlanygyjynyň hem ömür soňunyň arasyndaky ömür pursatlary gülsüz bolmasyn diýip şahyrymyz şeýle arzu edipdir, hem şeýle netije gelipdir. Mehriban adamlar, ine bugünkü gün şahyrymyzyň şu heykeli ençeme ýazyjy şahyrlaryň heykelleriniň hataryny töweregi gül-gülzarlyga bürünip duran şu alham seýligäkini başlaryny belin tutup oturýarlar. Gahrman arkadagymyz türkmen halkynyň şeýle watan üçin hiç ýatdan çykmajak hyzmatlary bitiren ogullarynyň atlaryny, olaryň dürüdüçiligini ebedileşdirmek üçin eden iň uly işleriniň biridir. Mehriban arkadagymyz ebedileşdirmek işlerini barha berkitmek hem dowam etmek ýörelgesini bütün türkmen jemgyýetini çagyrýar. Gahrman arkadagymyzyň şeýle ogullar üçin edýän işleri, olary ýatlamak, olary sarpa goýmaklyk üçin bize giň döreden mümkinçilikler üçin edil şu ýerden alham seýilgäkinden ogullaryň daşa siňdirilen heykelleriniň hatarynyň arasyndan biz ýene bir ýola Gahrman arkadagymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, tutumly işlerime dama rowaj alsyn. Yeni bir häsiýeti bardy, ol ýazçylykdan başga da professor universitetde molim. Mehmet Nazar Hydyrow bilen bileg dağa, çöle gidip ýatym gelýär ekenler gijelerini şo taýda meýdanna. So tebigaty öwrenmäni has gowy görýär eken Allaýberdi Agada. Onuň bize de köp nesihat berdi, şo esasat ilmdir durmuşda okumaly, çağlaryňy okutmaly, ahtyklaryňa seretmeli diýip bize de kän nesihat berýärdi. Onuň bizim Allaýberdi Haýydowyň çoğuluklaryny okudýas. Nesihatlaryny berjaý etýäs o ilmida, ýadymyzda.
ol adam ýatdan çykaryp bolmaz, ya şeýle bir arassa täsin gowy adamdy ol. Hiç kimin göwnüne degmezdi ol. Adam söýer adamdy da. Häzirki wagtda şuňa arkadagymız emme taryhda geçip beýik şahsiýetleri ýatdan çykaranak, ol ilim işgär bolsun, ýa-da sunuga dişgär bolsun, ýa-da ýazjylar bolsun, öň beýle zatlar üns berilenakdy. Emme arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan, şu zatlara has üns berýär, köp sag bolsun aýdýas. Sebäbi taryhy ýatdan çykarmadyk döwlet ilmidama ösüşe münasip bolar we öňe gider. Bizim arkadagymyz köp sag bolsun aýdýan, şu taryhty ýatlamalar geljekki nesiller üçin uly ähmiýeti bar. Sen taryhy ýatlamasaň geljekki nesil köp zada düşünmez ýa-da ýatlamaz. Şoň üçin müňlerçe sag bolsun aýdýas arkadagymyza. Sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun. Ine bu nişany bilen resmi nama şahyrymyza uruş ýyllar bilen baglanşykly, tyýylla görkeden bir halkyň arasynda ruhy ganat baglamakda görkeden edermenlik üçin gazanylan ýeňşiň 50 ýyllaryna başlanyp berilen eken. Ine şu nişanlar döşede qylýan nişanlarym uruş ýyllaryna berilen eken şahyrymyza. Uruş ýyllaryna öz boluşly, edebi dürüjülük bilen baglanşykly görkeden edermenlik üçin berilen. Indi şahyrymyzyň şu ýerde öz boluşly surat bukjasy bar eken. Şol surat bukjalary men size görkedeýin. Şu surat bukjalary hot şahyrymyzyň özüni hem oň mehriban ýan ýollaşy Mahym Haýydowa degişli. Ýeri gelenine bellesek, şahyrymyz Allahyberdi Haýydowyň mehriban ýan ýollaşy, olam öz bütün ömrüni mugallimçiliga baş eden zenan eken. Ol Aşgabat şäherindäki 43-nji orta mektepde 45 ýyllap türkmen dili edebiýaty mugallimi bolup zähmet çekipdir. Ine şu ýerde Mahym ejen suratlar yerleşdirilipdir. Öz okuwçylary bilen bilelikde düşen suratlary. Yeri gelenine Mahym Haýydowa barada aýdyp geçmegimiziň hem öz boluşly sebäbi bar. Şahyryň te soňky demine çenli ýanyny ýan ýollaş bolup, oň şahyrany dünýäsini gapdalyny goltugy beren mehriban zenan bolupdyr. Şoň üçin Mahym eje mugallim zenan hakynda biz size ýetirmek isledik. Men Adamym Şahyr Allahyberdi bilen agzybir maşgylada ýaşadym. Bizim 5 şagamyz bar. Tawus, Leyli, Aýmämet, Aýnabat, Nurmämet. Çagalaryň hakasy çagalaryny söýerdi. Şonuň bilen birlikde talap edijidi. Ol çagalara durmuş wakalary gurrun bererdi. Şonuň bilen birlikde özü bagwançylygy öwren üçin oglanlaryna da bagwançylygy öwretmäge çalyşardy. Hasam körpe ogly, öýdeş ogly Nurmämede üzümi, erigi, inciri nähil etmeli, nähil seretmelidigini öwreterdi. Häzir ogly Nurmämediň gowy görýän zaty bagwançylyk. Çagalaryň hemmesi ýokary bilimli, Tawus gyzy ilmlaryň kandidaty, Aýnabat gyzy Birleşen Milletler Guramasynda 25 ýyl bäri işläp ýör. Dünýäniň dürli ýurtlarynda işlese-de türkmen denanynyň sarpasyny saklaýar. Şonuň bilen birlikde özüniň türkmendigine boýsanýar. Agtyk oglanlardan birincisi Azimdi. Gyýdakdyklarda birincisi Selbidi. Selbini hasem gowy görerdi. Sebäbi Selbe ejesiniň ady Daklan. Aram bolsa Selbi janym, gowa gazym, ejem janym diýip ýüzlenerdi. Oglan akdyklary Azim, Kerim, Muhammed, Bäşim, Arslan. Oglan akdyklary barada ol şeýle pikirdedi. Bular biziň geljegimiz, ýygymizy dowam etdirjiler diýip gowunç bilen edillerdi. Hemmesine halal zähmeti söýmegi, gowy häsiýetleri ünderdi. Dörejiligi barada islam şahyrçylygyny gowy görerdi. Şahyrçylyk kärini bala arasyna deňerdi. Kıyınlygyny düşündirerdi. Onuň ýazyjynyň ýazy ustalyna aýdyn türi diýen goşgusynda şahyrçylyk tärine berilen adamdygyny görmek bolýar.
Bizim maşgala bolup onun dörejiliğine ýagdaý döredördik. Goşgularynyň haýsyny aşsyn edep terbiýe, watan barada ýazylan goşgulardyr. Goşgularynyň hemmesine watana bolan söýgi belent ýanglanýar. Şonuň bilen birlikde watan sözi has beýikde goýulyp, onu gözün göreji ýaly goramaldygyny bir tekrarlaýar. Türkmenistan söýdim giň çöllerini, söýdim süýji sury goýularyny diýip watana bolan söýgini uly hyjaw bilen ýazypdyr. Söz sungatyna qadyr goýan prezidentimize guwanýaryn. Şahirleri sylaýar. Olar üçin ýüridi ilham atly feýilgäh açyp berdi. Şolaryň arasynda meniň adamymyň hem ýadygarlygy bar. Biziň maşgalamyzda prezidentimize alkyş berni aýdyp oturýarys. Berk jan saglyk, tutýan tutumly işleriniň rowaç almagyny dilek edýär. Ine öz çay için çäýnejigi, öz käsejigi ine bar eken häzirki günlerem ony şo körp oğlunyň öýünde ojagyna saklanylyp bu öýe mihman bolýanlara ýa-da bir ýaly gepleşip taýýarlamaklyga gelýänlere oň gelini Näzik Kakabaýewa ine gaýnatamyň çay için käsesi diýip höwes bilen çay için çäýnegi diýip görkezdi bolup bizem şeýle begenlik şoňa ine häzirem şeýdip çyk saklaýarlar bir şahyryň çäýnegi. Şahyryň çay için käsesi, şahyr ol dünýäni başgaça görýär. Şahyr dünýäni zehin bilen görýän adamlar. Şoň üçin oňa degişli hemme zatlary biz üçin şeýle joda ýakymly mehriban adamlar. Ine şu ýerde bir döwürler aýratyn melhem çaýlar içmek üçin niýetlenenine gar eken şeý. Şonu şahyrymyza Bayram Jütdiýew sowgat beren ekeni. Şonu Allah berdi Haýydow melhem çaýlary içer ekenini häli häzirçe bu bir ýadygarlyk bir owadan görnüşli gap hökmünde öýlerine saklaýan ekenler. Ine şu gijek resminama şahyrymyzyň ýazyjylar birleşigine agzalygy hakyndaky oňa berilen resminama ekenine suratçygan bileje dur. Şor ýyllara degişli Allah berdi Haýydowyň okyjy biledem marne. Şahyryň kitapxanalardan özüňe däerligini subut edýän resminama şu. Adamlaryň hemmesini okyjy bilet diýilýän şu resminama ýagşy duýgulary atarýar. Kitap dünýäsinden özüňe bolmadyk adamyň ömrüniň belli bir döwürleriniň şaýady bolýanlygyny görkezýär. 1978-nji ýylda şahyrmy şu okyjy biletini alan ekeni. Ýaňy gepleşigiň başynda tanışdyryp geçdik. Näme şahyrymyzyň inileriniň bardygyny hoja gellaga biziň aramyzda halkymyza bir şu gepleşigiň üssü bilen şahyrymyz hakynda öz agaňyz hakynda nämeler bir ýetirsem diýip ýüregiňizde düýüp niýetläp getiripdiňiz. Biz bir ajaýyp döwürde ýaşaýat. Mehriban gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen şuňaly ruhy başlangyçlanmady dikeldip şahyrlanmady, edebiýatçylanmady, arşa çykyp şuňa tanışdyrmagyň öýdi bir uly däbi görüldi. Biziň halifalarymyzdan Allah berdi agymlarda uly goý sözler aýtdylar. Onuň döredýüçiliginde, adam kärçiliginde, zähmet söýerliginde, watan süýçiliginde, umumyň bize görüldi bolan adam hökmüne biz oňa uly hormat goýýar. Ýadan goşgulary çuňur. Mena işten arıp geldim, gel ýanyma gel çağıcık diye. Şo çağanyň zähmetden arıp gelenden soň sen ýadylygyň gaçyrýandygy barada da şuňal bir iňçe pikirleri ortağa diye. Aramyzda diýen goşgulary lewap gyýdy. Şuňal goşgularynda da hemme zat okkuny alınıp barýar. Mesela şin lewap gözeli diýen bir goşgus bar şonda güläýlekden çemen ogar Bor lewagyny döldip gözüňe gelip durda, şoň aýdan zatlary janly ýaly görnýär. Aşyk men goşgusynda da dünýäni aýlandym, men bir gezende taýyň tapmadym ýeriň ýüzünde gel ölüm tiýile çyk kemsiz begende Gülýek haňy dakşyňa aşyk men şu gözüňe gelip durda goşgularynda. Ine şoň edip ýazyp bilýän, galyňy siňýän goşgulary döredip, ýaş goşgularda da goja paýgasy bar. Şuňaly üýlerine baranmyzda da elmi dama mihmanly
gelineceğimiz elmidama aşağınada türlü tagamlar pişirip şöyle bir edet hormat edip küçük ünlü olar vardı halipalarım ayttılar. Ödünü doğumlu duyup, geleceğe umutlu duyup, umuklu adımlar aytıp şuna ağıma men daýyndy gaýdadyn da şol baranda da kuş doýnanda da büýleki gurunlar etende de hemmetinde de bir hili hüwesin artýady, şunun göreldi alasyn gelýärdi. Onun bir ajaýyp kitaphanasy bardy. Onun içine daha girsen gaýdasyn gelen okdy. Şöyle bir kitaplar oku görerdi. Onun çağlık döwri gaty bir kynçylykly döwre gawat geldi. Uruş ýylynyň çağlary boldular. Sonda da huzurly zähmet çekip, sol ýaş wagtynda da özüni görkezip, medallara ýa bolmak, baryp sol adamlar ruhlandyrmak, zähmete çekmek, ýaly goşgular ýazyp hereket etmekliň özem bir onuň hujugynyň, goşgunyň aty uldugyny anladýar. Şahir Allaýberdi Haýydow ol şol bir wagtda zähmet veterany eken. Ine oň zähmet veterany dygyny subut edýän resmi namasy bar. Şahirimiz uruş ýyllaryna adamlaryň ýaşaýşy, uruşun dowam edişi, görkezelen edermenlik, gahrmançylyk şolar barada da juda kändürüçiligine ýüzlenipdir. Şahirimize ýeňiş gazanylanyň soň 30 ýyllygy bellenlendi, 40 ýyllygy bellenlendi, oňa şeýle syýlaglar berilipdir. Şoň bellenilýän günlerine şeýle syýlaglar berilen eken resmi namalary bilen bilelikde. Olaram berde saklanylýan. Allaýberdi Haýydow ol Türkmenistanyň halk ýazyjysy, biz onu buýsunup aýdýar. Ine delillendirýän resmi namasym oň öýüne gymmatly miraslaryň biri hökmünde saklanylýar. Ine şahirimiz Türkmenistanyň halk ýazyjysy diýen hormatly ada alanyny şu nişany bilen şu şahadatnama goşurylýar. Bu hormatly ad şahirimize 1991-nji ýylda berilýär. Diýmek şahirimize Türkmenistanyň halk ýazyjysy diýen hormatly ad ol 62 ýaşynyň içindeki berilen eken şey. Elhamdülillahinde edebiyat sunat işgärleri ägirtleriniň arasynda onuň heykeliniň bolmagy, bu bolsa biziň hormatly arkadaşymyzyň sunat işgärlerine de, ähli döredýijilik işgärlerine de uly bir hormat goýandygyny, özüniň döredýijiliginiň gaty ýetirdigini, arkada prezidentimiň aýdymlary hem ýadan kitaplary, eserlerini halk bolup okuýar, geçmişimize göz ýetirýär. Hormatly prezidentimiz haly barada da, ahaltek atlary barada da, alawaý etimiz barada da, bu zatlaryň özü bizi türkmenimiziň bütün dünýä beren nusgalyk bir mirasy da. Bizem şun ruh çırağım gepleşiginde şuňaly mirasymyzdaky şahslarymyzy ýatlap geçýär. Hormatly arkadaşymyzyň gaty bir uly goldawy bar. Biz şuňa buýsanýar, hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri dowam bolsun. Sag bolun, hoja Allah. Arkadaşymyzyň özüniň hem ençemi eserleriniň halkymyzyň ruhu hazinasyny baýlaşdyryp, kalybyny dolduryp oturanlygyny belleýäňiz. Özü öňüne baş egerlik eserleri döredýänligine biziň şu günlerimiziň özü subutnama, türkmen alawaýlary barada şu günlerde gahrman arkadaşymyz bir täze eser ýazyp ýörenligini mälim edilenini biz ýene bir beýgerlik hem gahrman arkadaşymyzyň şu eser döretmesiniň özü eser döredenleriň kadrını bilmeklige bir ulu kapı açýanlygyny suwut edýär. Çünki eser döretmeklik hem lezzetli hem hupbatly diýip düşünýär. Hormatly prezidentimiz hotşol arasyna baryp, şolary syýnlap, häsiýetine, enniklerini ünüs berip, olaryň hersine bir mahsus atlar berip, onun watan goragçylaryna, eskerlere hersine birine 7 sany ýigitleň esker ýigitlere sowgat bermesi, ine şu zatlaryň özü arkadaşymyza eser döretmeklige gönüzlük bolly. Şolary doly öwrenip, onuň eser döretmeklige girişmesiniň özü ýaş edebiýatçylara, ýaş şahirlara, ýazyjylara, umumyň döwrümiziň şu döredýilik wekilleriniň hemmesine nusgalyk bir mektep bolup duraberdi. Biz ýeri gelende gahrman arkadaşymyza mundan beýlegem galamynyň ýitip bolmagyny arzu edýär.
Ediz adamlar, bizim eşuat hocammat etrafının mekan owasynyň çäklerine ýazyk edip ýörüz. Bizim edir şu ýörep barýan köçämiziň uğry bir taraply köçesi diýip atlandyrylýar. Mekan owasynyň bir taraply köçesiniň 49-njy jaýy ine siziň şu görýän jaýyňyz. Bir wagtlar Şahir Allaberdi Hayidowyň çağalygy ine şu yerlerde geçipdir. Edil şu görünýän jaýyň mellegiň yerine Allaberdi Hayitlaryň düýüp goşlary, garry ojaklary yerleşýän eken. Diýmek Şahir çağalygyny, oglunlygyny edil şu yerlerde, edil öz döwrüne mahsus jaýlarda ýaşap geçiripdir. Aýtmaklaryna görä öň bir neme köçeleriň yeri üýtgeşerek, jaýlaň duran yerlerem başgarak eken. Ýöne takyk aýtsak ne şu töwerek Allaberdi Haýdyň garry ojagynyň yerleşen yeri bolupdyr. Edil häzirki wagtda bu ýerde Şahirimiziň körpe inisi Rüssem Atamradowlar häzirki wagtda şu ojakda ýaşaýarlar. Häzir bizim Şahirimiziň hormatyny olaň ojagyna baryp duzlaryna salam berip Şahirimiz hakynda nesilleriniň berjek gurrunlaryny ýadyk edip size ýetirmekçi. Ine şular ýaly Türkmen halkynyň Şahir ogullarının ojaklaryna gelip, olary bilen ýakyndan tanyşyp, ýurdumyzyň durly künjeklerini näki watandaşlarymyzyň gapylaryny kakyp bilýänligimiz üçin biz mehriban arkadagymyda Allaberdi Haýdyň nesilleriniň arasyna oturup tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý mehriban arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri rowajarsyn. Innem şu ýerden Şahirimiziň nesilleri bilen ikawa söhbetde şol size ýetirmekçi. Näbidiň şu doganymyz Allaberdi Haýydowyň iň uly dogany agasy Atamrat agaň ogly Agamrat Atamradow. Siz görrüň beräýsiňiz özüňiz şu agaňyz hakynda. Agaňyz elbetde siz görönsiňiz. Oň bilen bir garyndaşlyk gatnaşyklaryňyzyň bir ýyllar boýy dowam edişi hakynda. Öz kakaňyzyň bir inisi hakynda aýdýan görrüňler ýadyňyza düşýärmi? Şolary barada bir görrüň berseňiz. Melki bilen şul şeýle mümkinçilikleri döredip, mirasy ýazarlama mümkinçilik döreden hormatly arkada gahrman prezidentimize sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, tutjan tutumly işleri elmeden rowaj alsyn. Men agam barada görrüň bersem, onuň berýän öýt ündegleri bardy. Şeýle bir on soňam elmeden ol okamany ündüp ederdi. Soň bir saýlap Söýün kärini, hakyky ihlasly söýmägini, şol kärini ihlas bilen zähmet çekmägi elmide ama öýtdündüp edip ýörýärdi. Doganyň häsiýeti meňdeşem bolup bilýär, bir-birine dollygyna çapradam gelip bilýär-de. Öz kakaňyzda Allaberdi Haýdyň nähili meňdeşligini görýärdiňiz öz kakaňyzda? Elbetde ol iki doganyň meňdeşligi ilkine ýüz köşleren bir-birine gaty meňdeş. Olaryň bir synlarynda soň häsiýetleri hem zähmet söýürlikleri bilen şul atam elmedam bir edil agamy däli şol elmedam zähmeti halal çekmäge ündýärdi. İkisiniň hem şo häsiýetleri bardy. Tebigaty söýmäni, bagaslarny ekmekde, öýdündüp edişler ikisiniň hem meňdeşlerler bardy. Çöli söýmek barada. Çöl söýmek barada. Her bir kuşa, her bir agaç barada Allaberdi ýadan goşgular barda. Oňa çağalar terbiyelemek boýunça da şol kän goşgular ýazyp şonuň bir eden çykyşlarynda çağalar nälik tebigaty söýmägi ekip düýüne bejermek üçin elmedama kakam bilen ikisiniň bir berýän nesihatlar dogry gelýärdi kawatyle. Siziň kakaňy doganyň iň ulusy bolupdyr da. Ondan ol maşgalada öz inilerine berýän terbiýesini öz nesillerine de öz çağalaryna da berjekdigi iki uşdy sizni tanıştyryp geçeň. Şolar 4 dogan bolupdyr. Olar kimler? Indi şolaryň iň ulusy men kakam Atamrat Haýdyw, onuň kiçigi Begli Haýdyw, soň Allaberdi agam Allaberdi Haýdyw, iň kiçitem Rozam Roz Haýdyw boldy. Allaberdi onuň maşgalada 3-nji ogul perdendi eken. Onuň başga näkil şol doganlarynyň 4 dogannyň beýlekilerine bir kiçirägem bolsa dörejiliň ýoluna düşenler bolupdyrmy ýa-da Allaberdi agamy? Allaberdi agam ýaşlygyna zekin bar eken, ol ýöne kakam ýör okamaga senen bir alyp giden diýip durýardy. Kiçem bolsa şoň kakam gurrun bermene görä-de. Ýör näme üçin Atamrat beýdip ýörme, men seni okamaga alyp giden bile meniň bilen git diýip. Önde kakam şo durka maşgala ýa-da sebäpli onuň bile gidip bilmeýändir bolmasa. Okamany hem ähli doganlara dinleýär eken. Allaberdiň şeýle bir häsiýeti bardy. Elmedam da şol okamak onuň nesihatyny elmedam üýtdärýärdi.
Olsoň çağajyklara nähilde durmuşda garaýşyň döredijligine hä çağalar üçin öz bolşulja goýup gidipdir serpay sowat. Olaň dünýäsine düşünüp çağalar hakyna ýazyp çağalar üçin ýazypdyr. Durmuşda çağalar bilen gatnaşygy nähildi? Ol şeýle bir onuň häsiýetleri bar, çağalar bilen degişmäni, olaryň bir gün tapsak bolup aladalar edip, mulaýym sözler bilen, ýakymlyja sözler bilen şo çağanyň gün tapmak barada alad etýär. Şonu ýaly bolmaly bolýar. Tiräri eger şeýle bolmadyk bolsa, döredijiliginden öz bolşuly pay bermez, orun bermez de çağalar dünýäsine. Näýe bu goşgulary bar. Özüm döredijiliginden çağalara bagş eden goşgularynyň içinden hökman çağalar üçin zähmet enlikleri wagt edilýär. Zähmet terbiýesi bar. Şoň üçin Allah berdi Haýydywyň çağalar üçin nitlän goşgularynyň hemmeti çağa zähmet terbiýesinden dağdyrmak, ýetirmek maksatly ýazylypdyr diýip mene şeýle hasap etdim şonu. Onuň ulular üçin ýazanlarda näýe bir Allah berdi goşuk kap bererdimi şeýdip bir dogan gardaşlary çağalarmy, inilerimi üýşürip ýadyňda düşýär şo zatlar. Ya gatwyr goşgularyny okap berip beren adamym dälmidi? Aşgabatda baranda käwat duşan wagtymyz goşgularyny men özüm dinläp gördüm bir küç tapar. Oturup ýanynda soň şol goşgularynda ol bir TV-gata seredem kän zatlary ünsüwer oturýar ene güýdaýlary ýapraklaryň gaçysyna da sinlä oturup şolaryň näýle gaçysyndan many tapýarmy diýen soraglary berýärdi. Şol TV-gaty bir halap oňat görüp öýle köp goşgularam şoň edil bir TV-gat barada. Çağalaryň şol TV-gaty süýmeklik barada terbiýesi bardy. Onuň Allah berdi Haýydyw durmuşyň ähli ýaşylyklaryny, gowy pursatlaryny, hatda gyşam bolsa öz aklygyny içilenine, güýz bolaryna öz miwesini içilenine, ýa tomusyňam şoň ýaly jogzaly yssysynyň bol berekede goşunt bolýanlygyny şuň özüniň hemmetini bahara denäpdir. Elmedama gelse biz begenýärdik. Gowanjymyň çägi bolmady, amyl geldi diýip. Degişgenmi diýdiňiz? Öyle bir degişip çağalar bilen hem ulu bilen ulu ýaly, kiçi bilen hem kiçi degişip gülüşüp adamlaryň güýünü tapsak bolup, ulynyň ulu güýünde kiçiniň kiçi sen çağa keniň diýmeldi. Ýüzlenende. Kiçi wagtymyz gelende de şeýit ýaly. Biz Allah berdi agamyzy görmedik. Ýöne haýsydyr bir suratyny seyretsem meherli ýylgyrşyny görüp bolýar. Allah berdi agam köpüň yüregine gerek zerur bolan alhamy bar eken diýip şondan öz-özümiz netije çykarýar. Köp sag bolun Agamrat dogan. Bugün oturup ähli doganlaryndaşlarymyz Allah berdi ýakynlary bolup Allah berdi ýatladyk. Allah berdi bugün tirseňne galandar. Ne şu zatlary mümkinçilik berip takasynda duran arkada gahryman prezidentimize janynyň sag bolmagyny, tutjan tutumly işleriniň elmedama rowaj alman arzu edýän. Köp sag bolun dogan, arzularyňyzyň hemmesi hasyl bolsun. Şu döwürleri belki gören bolsa Allah berdi Haýyt öz eden arzularynyň hasyl bolanlygyny täzeden bir tariplardy diýip düşünýär. Ýöne Allah berdi Haýyt aramyzda bolmasa da şu döwrüň eşretini görüp oň nesilleri ýaşap ýörler. Gahrman arkadagymyzda şahyrymyzyň nesilleri bilen bilelikde dürüjçilik toparmy ýene bir ýola alkyş aýdýar. Biziň arkadagymyzda alkyşymyzyň hiç çägi ýokdur mehriban adamlar. Oý edid arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak, ähli tutumly işler mudama rowaj alsyn. Gaýnataňyzyň elbetde ömrüniň soňky ýyllaryny bilelikde geçiripsiňiz. Nähilrek ol hem şahyr, hem ýazyjy, hem brojoň atasy, kakasy, ol hem gaýnata gatnaşyklar nähilrek bolup geçipdi ýaşaýyşda, durmuşda şolar barada. Allah berdi Haýydywyň şu döredijligine türkmen zinanlary barada kän goşgular we eserler bar. Şolar men okudum da şol eserleriň üstü bilen türkmen zinanlaryna şeýle bir uly hormat goýýar. Şolaň edermenligine, işeňerligine şeýle bir goýan adam eken. Durmuşda da şoň ýaly adam bolanor. Şu men ýaş gelmol gelen ýyllam aktyklarynan şu näme miwe biçdi, şonu käse salyp ýuwup özü ýuwup arasalap iýberýärdi. Onuň ýene gelýärdi miwe. Onuň ýuwaşlyk bilen bärrakda durup diýär nädik. Muny bul başga miwe biçdi diýär. Bu inciriň diýär armut görnüşüdür. Onyaly ýok menen görmänim. Şu inciriň her görnüşini ekip, ene şuny görmüň tagamy ýetgeşikdir. Bu peýdalar, gaty peýdal, bu ýürege peýdal, bu plandady şeýdip, şo her bir
İveren şu miyvasını vasf edip şunun barada gurrun verip yönü sezdi iveren o. Ähmiýetini, peýdasyny düşündirip. Şunu dinläp doğrudan ama niyesin gelýärdi. Şeýle bir hormat goýýardy. Şeýdip şu soňam şu akdyklar oranyda näde şu kiçilikden, çağalykdan çağalara miýwe iýmäni öwrenir. Göwönüm iýmäni öwret. Olar seýäbi sagat bolarlar diýip öwredýärdi. Esasan şu doğrudan şu howlymyň içi bir çarbagly bir bagy bolsanlykda da ol iň bir ýatda galjyn agaçlaryň birem peýwenди tut diýip bir agaç bardy. O miýwesini şeýle bir süýji, şeýle bir ütgeşip agaçdal şondan ýygyp getirip ine umum bir tagamam süýji. İlk görüň diýip şeýdip biziň aladam edip fiýleýän adamdy. Şeýle ýadymyza galy. Ine şu howly şahyrymyz Allaýberdi Haýydowyň çağalykda önüp ösen howlusy. Bu ojakda ýaşaýan Rüstem agaň maşgalasynyň bize gurrun bermegine göre şu howluda bir wagtlar şahyrymyz entek ýaşap ýörke bir tut agacı bar eken. Ol tuda peýwendi tut diýer ekenler. Peýwendi diýilmeginiň manysy bolsa ol asylky tut agacını başga bir iri görnüşli, süýji tagamly tuğdun getirip sapılmağı bilen emele gelen yankı tuğda peýwendi tut diýiler eken. Allaýberdi Haýytlaryň howlusunda da peýwendi tuğdun yerleşen ýeri şu yer eken. Olsaň näme? Wagt geçip bir neme jaýyň yerleşişi üýtgäp, peýwendi tuğdan wagtyň geçmegi bilen ol bu yerlerden aýrylypdyrdy. Ýöne oň ýerine ine şu erik agacı göwürdi diýip gurrun berýärler. Olar ýagşy ynanç bilen, ýagşy ırym bilen şu erik agacyna aýratyn seredýän ekenler. Şol Allaýberdi Haýydyň gören peýwendi tuğdunyň ýerine galan. Hamala diýersiň durmuş hakykaty we öz ýerine şu şiireli tagamly süýji erik bagyny goýup giden ýaly biz şunu kabul etdik diýip bu ýerde ýaşaýanlar bize Allaýberdi Haýydyň nesilleri gurrun berdiler. Biz hem onu ýagşylyga ýordyk. Ödem şeýle diýdiler. Şunu hiç kim ekmedi bi öz göwüren erik nahalından emele gelen bağ diýip bize gurrun berýärler. Şu ojakdan bismillah bir gadam basamyzdan şu erik agacynyň miýwesinden taýýarlanan şiireli içgiden bize hödür etdiler. Biz hem şahyrymyzy ýatlap ondan ahlas bilen dağıtdyk. Şu akdyklaryny söýýän adamdy, biz gelinlerini fiýleýän adamdy. Şonu ýaly keşipde ýadymyza galy. Ýaňy şu kuştoýun barada ýatlaýarlar, menem ýadyma düşýär, neme dosty ýazyjy şahyrlar gelýärler, dostlar onu. Birden utulanyň sesi gelip başlaýar. Hedil edip çagaýarlar, gülerdi şolary şeýdip utanna olar duýman galanna. Şeýle bir açyk göwnü, çaga göwnü, pisbäli, biziň hakydamyza galan adamda. Häzirki döwürde şu ýazgy şahyrlary ýatlanyp, şu olaň mertebeler göterilip, tirsegine galynýan döwür geldi, zamana geldi. Sag bolsun hormatly prezidentimiz, şunu ýaly bize şu maşgalamyz bolup şu gaýnatamyň heykeli Ilham Seýriýahyny goýulanlygyna gaty begenlik. Şeýle biz üçin duýdansyz bir begençli bir waka boldy da biz üçin begenip birinjilen hatarına açylan gününe da garaşyp gitip çağalamyzy ýakdyk, gördük. Buýsanlyk. Şoň üçin sag bolsun hormatly prezidentimiz şeýle fiýleýär şol adamlary. Köp sag bolun şeýle ihlas edip gaýnataňyzdan galan zatlara bir gymmatly zat hökmünde şol ojagyň gelini bolup aýratyn ihlas edýän ekeniňizi biz öýüňize mihman bolamyza şo zatlara göz ýetirdik. Gapdaryňyzdan durup şoňa guwanlyk. Şahyrymyzyň öz ulunun ýan torbasy maryn hä. Ine seredin şahyrymyz Allaýberdi Haýydow içi kitap depderlice mudama koltuğuna gysyp ýörerdi diýip oň nesilleri bize gurrun berdiler. Ödem şu ýerde ne bellenilýär. Türkmenistanyň ýazgyjylary birleşigi tarapyndan şol ýyl 8-nji gurultaýy geçirileni şahyrymyza sowgat berilen eken diýmek şahyrymyz şol gurultaýa da gatnaşypdyr. Ödem 1981-nji ýylyň aprel aýynda. Ine şu ýan torbany şahyrymyz kän ulanypdyr ol ömrüniň soňky günlerine çendem. Ine ýene de biri oň döwürdeşleri,
Olar bilen gatnaşan adamlaryň nesilleri, bile işleşen adamlar şu ýan torbalary görenne hakydasyny hut şahyrymyzyň özüni goltugy ýan torbaly gözüňe getirip bilýänliklerine de biz ananýar. Ine şu resminama şahyrymyza berilen Magtumuladyn naky döwlet bayragynyň iyesi bolanlar şoňa gowşurylan diplom eken şeýle öz nyşany bilen şahyrymyzyň döredijiligi diňe bir ula adamlar üçin däl şahyrmy çağajyklary mol ýadyndan çykarmandyr. Şol çağalar üçin döreden eserlerini gözüňünde tutup aýratyn. Ine şoň üçin Magtumuladyn naky döwlet bayragynyň iyesi diýilip oňa şeýle hormatly ad takılya. Özüm şu yerde bellenilýär resminama boýunça aýtsak 1981-nji hemem 1982-nji ýyllar üçin şol döwürlerde döreden çağalar üçin eserler üçin ne şahyrmada şu syýla berilipdir ekeni. Meniň atam esasen eserlerini TV-ga takynda ýazypdyr. Şolaň biri hem hadilalar çölleýän goşgusyny okap beresim gelýär. Gençi hadinanyň nämeligini aslında has anyk bilmeýändir insan. Görsek garawumyň baýlygyna da ýok ekeni dostlar belli hasapsan. Çölüň baýlygyny agtyryp tapmak elbetde halkyma düşmeden sat. Garawum çölüniň gara neftine gara altyn diýip at goýdy insan. Bu goşguda atam türkmeniň garawum sehrasynyň duran bir hazinadyny basyp edýär. Ömür diýen goşgusyny rast söz göreş eken durmuş diýen zat. Wagtynda duymadım. Men Allah verdi. Ters ýoly ündäne, o şeytan apat, sözüne uymadım, men Allah verdi. Bir başlan işimi gitmedim taşlap, her eden işimi ettim taraşlap. Zähmet gazanyna ýaşlykdan başlap, atylym, gaýnadym, men Allah verdi. Şu tetirlerin esasy adamyň näli durmuşda ýaşamalygyny, esasan halal zähmet çekmeligini we esasan öz durmuşunda ýaşlykdan näre işläp zähmete başlany barady bilip geçýär goşgusyny. Şu goşgy maňa häsem täsir etdi, ruhlandyrdy. Esip bolsa menem öz okumy tutarsam işeňir zähmet çekjegime söz berýän. Şeýle mümkinçiligi döreden mehriban arkadaşymyň jan sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler rawaç bolsun diýip men tüýsürekden arzu edýän. Sağ ol jigit. Arzulan hasyl bolsun hemmesi. Edil ataň maksat goýuşy ýaly maksat tutanyň sen bide düşündürip bilen halkymyzy ine bide tomaşa edýänler özüň ýaly deň doşlaryň öňüne ananyryp şonu uly buýsanç bilen aýdýan bidim saňa gowanyýas jigim köp sağ ol beren gurrunlaňa. Men Magtumuladyn naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň jurnalistika hünäriniň 3-nji ýyl talyby Dawud Askarow. Men Hemra Şeýerowa şeýlerek sonra bilen izlenmek isleýän. Allah verdi haýdyp siziň dörejiligiňize nähil täsir etdi, şeýle hem ýaşlardan nähil talaplar bardy, şolar dogrusyny aýdyp beräýsiňiz. Allah verdi haýdyp bize ilkinji nowatda edebi senedi mukaddes senet höküminde çemeleşme öwretdi. Soňam edebiýata geldi geçer çemeleşmeligi. Ilmidama eger ýazgy şahyr boljak bolsaň ilmidama dörejiligiň pikiri bilen ýaşamagy öwretdi. Üstesine de şeýle tebii zehin berileni yeterlik däl köprek okumagy maslahat bererdi. Edebi tämirligi gaty bek saklamaly diýerdi. Ine esasen halipadan, dostumuzdan öwrenen esasy zatlarymyz. Inden ha şu da begenmek bilen aýtmakçy, ine şeýle mümkinçilikleriň döredilip berilenligi üçin biz ine hormatly arkadaşymyza sağ bolsun aýdýas. Başynyň dik, janynyň sağ, el ýurt bähwetli işleriniň elmidama rowaç bolmagyny arzu edýär. Sağ olun Halipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Ine Magtumuladyn naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Rus dili kafedrasyny ne şahyrymyzyň gyzy Tawus Haýydowa bilen bilelikde şägirtliň beri cennet bilelikde işleýän ekeniňiz. Hemem Tawus Haýydowaň kakasy Allah berdi, haýdyň dörejiligi bilen gyzyklanyp özüňiz hem çykyşlar edýän ekeniňiz şular barady kagda aýdyp beräýin bize.
Şahirimizin gyzy Tawus Haýydy we günne işde kakat bardy ýatlamalarını gurrun berýärdi. Ýani Halipa molimlamyzyň gurrun berýär her bir eseriň, her bir goşgusynyň aňyrtyna taryh ýatirdi. Tawus Haýydywanyň şahirimiziň gyzy bolan şoň bir gurrunlaryny aýdyp beresmelýär. Şol Allaberdi Haýydywyň Barswarda bir eseri bardyr. Şo Barswardaky eseri şo atynda şo Allaberdi Haýydyw tebigata gedelenjegi denne Barslanyň gabat delipdirdi. Şo penjesi tütänlikden Allaberdi Haýydywyň ýüzüne çydypdyr diýip gurrun berýärdi. Şo taýda şo Barsyň penjesiniň iýdi ýüzüne galdy diýärdi. Şo bolan wakasy barada da öz şo eserlerini beýan edipdir. Ýani şo aýtjak bolýanlarym şo her öz eseriniň aňyrtyna bir taryhy wakalar bar. Ýa-da mesalan Tawus Haýydywanyň özüniň Tawus at takylmagynyň aňyrtyna öz taryhy bar ekenne. Ýani şol düşü görüpdir, Tawus uş görüpdir de şondan soň men gyýdym bolýar, men gyýdyma Tawus sakjak diýipdir. Ýani şeýlem Tawus goşgusy döräpdir. Ýani her eseriniň aňyrtyna taryh ýatyr diýjek bolýan. Halipalamyda ýatlady Allaberdi Haýydyw edebiyatçı diýdiler, şahir diýdiler, ýazyjy diýdiler, terjümeçi diýdiler. Ýani esasy ünsüňiz şeketilmeýän zat ol esasy dilçi bolupdyr. Nähili sebäbi ol eserleri Ukrain dillerine terjüme edipdir, rus diline terjüme edipdir. Ýani şo dilleri bilmeseň men pikirimçe terjüme etmek mümkin dämkä diýene. Sebäbi biziň özümizem edebiyatçy, dilçi, terjümeçi işiniň nähili agyrdygyny bilýär. Kyn çemeleşmek gerek yok mani. Dili bilmesen tercüme etmek mümkün näet. Allaberdi Haýydywyň eserleri daşary ýurt dillerine tercüme edipdir, rus diline tercüme edilipdir, Litwa diline tercüme edilipdir. Şoň ýaly köp taraply adam bolanlygyny bize gurrun berýär. Diňe dili bilmegem ýeterlik däl. Terjüme etmek üçin şol halklaň milletliň medeniýetini däpdi, taryhyny, medeniýetini bilmeli. Şonu öwrenmeli, bolýa köp taraplylygy talap edýärdi. Haky dogry bildiňiz Cennet. Gahrman arkadamyzyň Halipa şagyrtlyk ýoly biziň edebiýatymyzyň, medeniýetimiz, sungatymyzyň ösmegine goşan ustatlaryň dörejiligine, miratyna çäksiz hormaty biz ýaşlar üçin mektep bolup durýar. Hormatly prezidentimiz jan saglyk işlerini rowaşlyk arzu etýär. Sag bol. Kakam Allaberdi Haýydywy ýatlap şu gepleşik üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýaryn. Bu jany sag, ömrü uzak, tutýan beýik işlerinde üstünlük yaran bolsun. Şeýle de men şu gepleşigi gurnanlaryna hem de takamy syýlap gelen adamlara sag bolsun aýdýaryn. Köp sag bolun. Sag bolun. Sag bolun Nur Mämet, siz hem sagaman işleň. Meşhur şahirimiz Allaberdi Haýydywyň ömrüne, döredijligine bagşlanan duşuk ödünün täsirligi bilen hemmemide de bir tekdatlar öwretmek edýän. Şular ýalyk mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il halk bähwitli tutýan işleri el madama rowaj alsyn. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Ustad ýazyjy Allaberdi Haýydyň dörejiligine başlanyp guralan şuňky gepleşip üçin umumman dörejilik adamlaryna, ýazy şahirlere goýan hormat üçin hemme aladalar üçin hormatly prezidentimize arkadagymyda sag bolsun aýdýar. Sag, ömrü uzak bolsun. Hemme halk watan bähwitli alyp berýän hemme işler rowaj alsyn. Sag bolun halipalar, arzularyňyz hasyl bolsun hemmeňiziň. Şu ýerde ýene bir zat aýdym, mele ýaky Allaberdi agamyzyň şu 90 ýyly doly. Elbetde bu da bir şul gepleşiň Allaberdi agamyň 90 ýyllygynyň bellenýän ýylynda bolup geçýändiň bir bellerliklidir. Şeýle ruhumyzy belende göterýän, ruhlandyryp durýan arkada prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumlary mundan beýlägem ruwaşlyklary beslensin. Sag bolun.
Ýaşy adam ýatdan çykmady. Şunuň ýaly biziň ýazgylarymyzy, şahyrlarymyzy hormatlamakly, ýaşlaryň arasynda wagt edip şolary öwretmekde bir de giň ýol açan, biziň ýazgyçy şahyrlarymyzyň döretmäge, ýyly ýaýmaga, şeýle mümkinçilikleri döreden mehriban, kahraman arkadamyzyň jany başydyk. İl ýurt bähbetli işlerimden beýlegim rewaç tapdym. Sağ bolun. Watan üçin hyzmat eden bir ykbal hakynda şeýle giň söhbet gurap, halkymyza erkin söhbetli gepleşikleri ýetirmeklige bize mümkinçilik beren, gapylar açan edit arkadagymyza tüý sürekden sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sağ, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri rewaç alsyn. Mehriban adamlar, ruhu çırağımın inniki sanyna da söz sunugatynyň aşyklaryny gatnaşmaklyga çagyrýas. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň inniki sany türkmen edebiýatynyň görnükli wekili Ussat Şahyr Bayram Mehmet ogly hakynda bolar. Ruhu çırağım size kalıp temizligini, payhas baylygyny hem pikir durlugyny arzulap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene de ýaýlymda ruhu çırağımyň inniki sanyna duşuşýança hoş sag bolun mehriban adamlar.